Salam aleyküm Apaşka. Aleykümselam Ümit, hoş geldin. Hoş bulduk. Kandaysız, yaxşımısınız? Sarma işlerine. Var buldum. Tanıdınız mı beni? Valla tanıdım. Normal mi? Kanday işleriniz yaxşı mı? Anlatma. Valla şükür. Var mı size mitik gittiniz ya? İşte boş günlerim yayına çıkmasam dindim işte. Hmm. İşte Nime gep öyle görün, nime. tanıdım. Nime gep görün, nime tasarlık. Nime gönerek. Kapağı yok. Tasarlık yok mu? Hı hı. Tasarlık yok mu? Neydi, neydi? Neden mi tazal Türkmenistan için haber var mı? Yaklaşan bulsanızlar. Baka har yok. Alı baka yapık. Sadece giden gidi oturan dedi. Pul bilen bilesizler şu pul bilen. Gelen gel oturan giden gide oturan. Buradan turşu $1000 birer $1000 bilen gide tutmuşlar. Allah. Nereden gelen buralar şunu tutar. Nereden atır şanda? Bilmesem ne olacak? Studentlara yani даже bilet yok. Bilet tap mümkün alıp yakınlanıp Hava da hava. studentimiz geldi 100 eşiğe girip çıkan dokumenti artırmak için. Hmm. Bere gelen şu dokumentla gerek zat ya hiç zaten gerekmedi ama nerede bir sürü pul çıkarttırıp dokument artırdılar. Bir çamadan nime Hava. bilen kağıt bilen geldi yaklaşık. Nimeye gerek uzatma düşünüyorum. Arada hem yezdem can etti yezdem kızıyam. 15'inde mi 16'sında gelmedi. Şuraya yaman kösendi topu. Student mi? Hava student. 16'sına mı 15'ine bilet almış. Hadi hayırlısı gelsin kana. Selam vermenize. Sağ ol, Aleykümselam. hoş geldiniz. Selam, hoş geldin. Buyurduk, hoş gördük. Ama Buyur Kervan sen dinleriz. Sezelik var mı? tezelik, tezelik. Men ne deyip küçük tezelik yok. Men iki Sesin yavaş geliyor. hava sesim yuvaş gelipler. Şu an ne hili? Doğru. Normal. Men biraz telefonum var yadı. Aldı da şu an. Doğru şey yapar. Yani tema ne yemedi? Yapıp şey mi? Cumali indi yayını açtım alpakaçımdan bellemedik. Ben paka Sezinkiler profesyonel falan. gelen studentlar hakkında studentlar gel oturana bir sürü kağıt artırıp dokument artırıp. Ha hava. Şu Ay beriye gerekmiş kağıtlar. Şu dokumentlar gereği var mı? İşe yarayan mı? tema gerek. Ne mi gerek var oğlum? Türkmenistan ne demek geçerli değil o kağıtlar. Taşıyor ne geçerli varsın. Aynen öyle. Yok bir sürü rapor da pul çıkartırıp artırıp kağıtları çünkü ne emettirip Ben size bir vaktin gidiyor hem pulun gidiyor. Hem nervini tıraş edilse uzatlar için. Ben size bir zadi görürüm vereceğim. Türkmenistan içerik bu doktor hiç ili işleyen yok. On son şular yolda aşağı yurda çıkacaklar. Zaten o yerden doküment almalı. Bu yerden doküment almalı. O tabak doküment almalı. Değil endemeler koşuyorlar. Baran yerine de puluzun yağlar. Baran yerine de puluzun yağlar. Dokümentleri diretecek bakalım. Derge yaramayan doküment da alır. Bu kağıdı da yarana bağlar. Şu 20 yaşında oğlan geldi de geçen gün даже neme kesel var ya spit keseleyen даже kağıt neme tapşırtırıkla analiz tapşırtırıkla. Bu nereden çıkan zaten? Ya 20 yaşında oğlan o. Bu kesenin adından bile bilmeyedir. Tövbe estağfurullah. Yoksa komik ayda oturan işleri. Hmm. Zat, apa sizden bir zat soracaktım. Deme, Buyur. meni mağazı prova gerek oldu oturantın. Narda rişat ettirentim. Lokman nardan getirme şurada alıp bular tek yol izi yok mu kendisi bilmiş mi? Alıp bunlar tek yol izini bilmedik alıp yürüyenler var şurada. O kap. O kap no. Tazaldan o kap yürüyenler var burada ama benimki narda duy bir rişon rişat ettirdim.
No sıra doldu. Halkın Ama aldılar mı ki? halkın Verdi o kapta zaten alsan bolmur mu? O kop tezlerden almalı olar mı ki? Indi diyecek Ben olanım işte böyle. bize Hı? Türkmenistan'da o kamen pul berip pravalasan sonra şunun için hep köp nemeler şoförler öz pravasını haklarını bilmeyenler naruşen ederler. Bunlar hem son şu gayışnikların içine gelir de pul işlemek Yok için. yok. Apa doğru. O diyeninizde hem canım var. Notok apa her türlü yine kebir adamlar var. Kanaka o kap egzaminden geçti hem naruşet edip yürüyen. Hiç o kamin şunda kalıp risk rule oturup minip yürüyen adamlar. On at minip yürüyenler var. Şimdi her türlü. Okamasan pravanı ne için bileceksin? Okamasa haklarını pravanı bilmeyen. Sonra naruşen oluyor. İster Yine istemez sen gayışniye pul berip şu nemeni tezildenen ştrafını төлep cezanı neme diyen de şunun için uç okap hakkını bilip pravanı bilip neme alsan yakşamazsın yo pravanı. düşündü. O aydanızdan da indi her türlü adam var. Ben yüzümden primer alamam. Primerliğine ben kanaka okuyayım. Kanaka mektepte hem torşondaktım. Kanaka oku verin. Kelime girmedi. Nu şozadı üstünde görsem bu başkaça. Ben kelime girelim. O doğru. Her kim Doğru. erdirdi. Ben torşu yine okamin tire pulunu verip aldım. Nu o kovalanlar bilen 100% yarış etmeye özme görmeye dedi. Любой E, zaten. beri Serbest. Türkiye, beri de pul verip zat alıp bilmeyen. Toka votimin Tabii. son diyecek ama böyle altını diye. Bize ilmini okamalı sen okasan prova verirler. O Türkmenistan'daki yalı $100 versen eline prova çıkarıp vermeyeler. Allah. Şimdi şunu soraştırıp görmeli de mecbur indi almalı bulup oturan. Şunun Anlardan için belki gayışnikla yok berde hem yerde video kameralar ha var. ha Naruşetetin varıp kaviz gel edeline faturası. Varıp cezanı evet. ödesin. Böyle toka tüveleme gözleyemesin. Kızları bizlerin erkeklerden onat süredi kızları. Aynen. İyiymiş görelim. Teşekkür ederim Arman Diki. Selamun aleyküm milliyetçiler. Aleykümselam. Kervan vardı İlker. kervan çıktı. Hoş geldin halkımsın. Bu var mı Ağır okumak biraz gerekler değil. şu yerde diye. Burada işi var kervan. Ondan ben davet etmeyin onu tekrardan. Tamam pulun gırrını yok. Pulun gırrını yok. Avrupa'lar ya olsa. Reyna şu Türkmenistan'da Hemen halkı da hemen orada Tuğçe Hanım. bizden pul bilen tutum almayı, pul bilen nem etmeyi. Biz %100 alıp veren. keleyesin endam. Ey bör toka. Arman Eyzem. Diki. Börün eyzemini toka bizlerin eyzeminden yaman kındır. Toka bence. Şunun için köp naruşenya bolmaya gayşıyan gerek. Aa. Etim böyle bizlerinki de Türkmenleri eski yıkadılar bence. Son için girmeyem gerekiyor. Süre gelip hem mesela Türkmenler provasat yürüyorlar. Alıp verip alıp sat. Şurada hem şu sistem ana nemediler de işlediler şimdi. Benim baran yeri pul. Bana yerim. Pul işleme yapıştılar Türkmenler. Ey gerek. Hiç yerde hem aç kalmıyor Türkmenler. Ne yazı oturuyor ya milli Ha. O hoşuma tutmadı. Evzamin gerekli. Tamam. Nasıl bolat Tamam. pul. Ekzamen pul. Anarda pravam almak için okudum. Kellem ağırdı okudum öyle. Kellem ağırdı okudum. Girdim. Birinci egzaminine. Inni en sonki finişe yetip barýana inni näme etmeliydim däni meňe. Finişe yetdim däni inni finişiň çylygyndan geçdim. Inni näme etmeliydim bolan çepe berip power berip oturmaly näme etmeliydi. Durmalıydı. Menem çepe power berip durdum bolan ýykyldyň diýe. Menem ona ähli ýykyldım dedim.
Sen çepes power duray diýdiň diýdim. Durmalla sen eneme starda var durmalla ýany. Teyp ýetdiler. Ondan soň ikinji safar baramda neme etdiler? Forlanda mindirdiler. Birinjide lehkowoydy da lehkowoy men özüm sürüp berem soň bilýärdim bu. Elime öwrenşip gidenni. Ona Forlanda mindirdi, on Forland diýen zady ýerde gördüm. Ondan da yıktılar. Ağır onu pul vermelettiler. Soňunda şunda Täze var. geçen wagtda prava täze nemeden. Ýöne nemämi? Bilet ilki wajdenýa talmandan öňürtü bilet alýarlar, bileti sorawlar. Olam mana hiç ýyl nemetmesi. Geçtim. Ýöne ana wajdenýa diýipdiler. Fakultet aslında bir konumuz, temamız näme? Türkmenistan'dan gel oturan studentlaryň dokumentlary hakyndaky. Prava öwrüp gitdim. Ja, umutlarımız burada näme ders temaşyna gitdi. Şu an ama näme tema, gerekli önemli temalardan biri şu prava. Türkmenistan'da korrupsiýa bilen, pul bilen satyn alýarlardan soňra her ýerde, her awaçyň aşagynda näme oturandyr. Gaýşnik, näme üçinden de şoförler öz hakkını bilmeýärler. Ötlen naruşenýa. Awa bilmeýän bilen. Awa bu işlep duranlar da bulara. Bilmeýän. Aslında näme gaýşniklaram bilmeýärler. Aslında gaýşniklaram bilmeýärler öz işini. Özü hem bilmedi. Gaýşniklaryň özleri hem bilmedi. Radar diýip eline tutup duranlary futbol plaşatkada pökgüň tiýligini ölçeýän zat o. Şu garal şu radar hakda näme eşitdim de şu radar ýam satyn alýarmyşlar. Özüniň nämesi bar şunuň. Dowlatsy var. Bu bermeli şuňa. Pul berip alanlar. Başlyklaryna hak çykarýar. Awa, no toka şonyam dawa edip zaten şonuň hem dokumentalny peça duruklu durmaly ýeri bar. Her kim istep yerine durup bilmedi. No, bizden şoförler şonu soramdılar. Bot şunu üçin menem aýdapman, hakkını bilmeýärler, prawasyny, nämesini öz okaman üçin bilmediği üçin ştraf töledilär gidip. Aslında okasalar, bilseler öz haklaryny. Ben hakkım çıkarıp okan zadından nemetseler prawasyny hiç kanakam ştraf tölemek gerekmidi. Ama bilmeýänler üçin gidip Hakiki şu tuğçada on neminde bir tuğçu, ýa tuğçular kän bolýar-da, ýoluň o ýüzünde durup, bu ýüzünden barýan maşina alýarlar. Ýolda kesetsek, kesilýän ýeri ýok, kesetsek diýmegem bu diýwar diýmek aňlatdy ýolu barjy. Ine orta arasyndan kesetsek geçýär, bitewi. Kesetsek bu diýwar diýmek aňlatdy. Nähili o tarapy görüp alyp bilen okşalar. Ýöne käbirler näme diýersen çykarman o tarapdan alýar, onuň pul berýär, nim tapyk gaýdy. Ýöne men bir gedegem şoňalda dedim, bokdum. Dawalaşýardym, sen diýwaryň o ýüzünde durup, näme üçin sen nädip sen bu ýüzden barýany görüp bilýärdi. Men kameram azadym maňdy. Öde maşina kamera hökman suratda goýmaz. Registrasiýa. Halkın sesi. Ýa-da pul berip tutmak. Ştrafyny puluny bersen, patpolyny sesine soklasan olaryň iberedi. Ina şu en ansat ýolu türkmenler üçin. Yine biz şu zatları dile getirýär, ýani açyga çykarýar. Sen meňe salam mene bir gede goýun. Her birimiz şu zatları aýyp durmalylar asliyetinde. 20-nji asyrda internetin üstünden şular ýaly sosial media platformalarynyň üstünden geçirilýär hemme zatlar. O gazetden, jurnaldan çap edilen şular ýa sosial media hemme zat. Ýöne bizim türkmenimizde ýekejetin ne de şu zatlar alýan adam barmy şu adyna görüntümiz özümiz. Aýdýan ne şu zat şeýle bolmaly, bulan beýle bolmaly. Ýok, şu teňdiýän ýalňyş. Ýene şu hakykat şuly aýdyp gelýär-de şu wagt içinde ýok. Teňdiýäniň gaýtan ters tapýar bulara.
bir düvet vermeliğine düşünce var da bizim Türkmenlerimizde ne gaylar ne için koyuluyor? Yok gaylar ne? İngilizce elementarının ne men misal getireyim ne aradamından 2 ay mı ya şey Serdar var ya men prezident diyor madaplamak bir kanun yagdayda kürsüni eğilip prezident yurt başına gelenden getirilenden son şu halkın gözünü korkutmak için bir neçe tane adamı şu maşinin tezliğini neçe kilometreden sürdü saatte diye bütün dünyanın ona maskaralayıcı bir şekilde ekrana görküdürler. Hani solar ne mi? Kan esasında ne işlenilýän solar. Okey, men maşinim tezliğini 50'den sürmelerde 80'den ya 100'den sürttürün bolýar. Sürttür şonun üçin maskaralayıcı bir şekilde halkyň öňüne çykarmany. Kimin hukugy, hak hukugy var? O ýerde adamyň gymmatlygy, kanun adam üçin işleýänligi. Onda men bolýar şu taýda men öz ýalňyşymy bir adwokat tutup adwokatyň üstünden çözdürmäne men şansym bar, men kanunyň işleýän döwletinden. Adwokatlar ama işleýän o ýerde. Men özüm aklatjak bolsam adwokat tutmaly bolarna. Bolýan soň men kanunyna garşy gelýän bolsa, o ýol hereketiniň kanunlaryna garşy gelýär bu hereketler. Men istirafymy ýa-ni jeremem töläp taýdan gaýdy berjek. O näme bütün dünýä maskara bolup, näme üçin çykaly men ilmewne. Halkymyz şu zatlary düşünüp bilenok bir-biriniň arkasynda durmaly ile nemet ýok halkymyzda. Ene gaýtan begenşip çapak çarpýanlar, gatyrak sürün ýene de diýip. Şolar ýa-sözler eşitýändiň. Ýasyýetinde beýle däl abi. Asyýetinde hakykat şol adam arkasyny tutmaly sen. Eger sen şol adamyň arkasyny tutmasaň, ertesi gün saňa da gelýär şol zatlar. Ine Türkmenistanda bolup duran zatlar her bir adam şol bir-biriniň arkasyny tutmasa, bular şolar ýaly oýun oýnaýarlar. Ne biz onluk meselelerini üçin alýar. YouTube'da hakykatda onluk mesele. Berde az karar şunu oturup o maçça düşünsen berde zincirlama gidiyor şu zatlar bilir mi? Aslında halkın özel bir navat şu pul berip prava alan için. Pul berip prava alan için şu ekrana çıkıp vatan haberlerde kelesini aşağı sallap duran şular. Şular pul berip pravasını almayıp o kap alan bolsaydı şunu yaladıp durmazdı ekranın önünde. Ya tuğçabla ol var seret şeyle var zatlar Türkmenistan sistemasında sen pul vermen prava alıp bolanok mümkün değil. Onu biliyorsun. Onu kanun boyunca şunu alzat yok korrupsiya giriyor bu. Şu pul soran adama ne biçim ben pul verme okacak mı dese bolmur mu? Onu deyip ben çözecek olsan onu her bir adamın çok düşünmüyor gerekli. Oğlum şu özünü öz için yani karşısındaki için öz için düşünmüyor gerekli. Eğer sen şunu düşünmezsen ertesi gün otur sana da geliyor. Bana da geliyor. Sen çağlarına da geliyor. Ne geliyor mu yapıyorsun açılan çağlarına bizim yine atalımızın çağları. Ne tam çağlar ne? Bana geliyor şöyle olsun. Yine ama var ya işte şunun bana değil. Bunu çözmesek problemini bizlerin çavalarda aktıklarımız hem gelecek, bunların çavalarına hem gelecek. Gelip duracak şunu yalı. Şol. Problemini birbirinden çözmesek. Aleykümselam Alparslan hoş geldin. Ýöne wara seret kerwan seret ol telewizora çykaran niýelle bor Türkmenistanda şon ýaly maşyk diýelle. Ýöne ol işleri çözmek üçin ýürüýte gaýlar bar. Gaýlar çözmeli. Bizim Samsung'ymyz näme etdi? Öz oturup prezident bolup ni başga aladalar galypdyrda ministrler bolup prezident ýygnak geçirip şu problemany çözjek bolupdyr. Onu meclise çıkar ya. Onu meclise çıkar ya. Meclise çıkardı. Ýöne tak watan habarlaryna berip geçen orada hiç bor Türkmenistanda bolýar diýip neme der? Ýöne kabul edip bolanok bolun kabul eder ne watandaşlar düşünmeýän watandaşlar kabul eder diýerler. Bile kabul edilemez onu. Onu ýalak edilmegin. Ýöne bolýar bir nowustlar çykdy. Nowustlar çykarylýar ýöne meselem plany ine gat sürüpdir näme düşünýär nowustlar çykarylýar. Ýöne prezident meclisler nemesinde ýygnagyna meclisi ýygnap ministrleri ýotaýdy. Deputatlary onu ikinji palata diýdi. Olary ýygnap oturup döwletiň uly wezipelerine adamlary ýygnap şo problema deredi.
Şol Oňa işler näçe seretdiýän jan edilýänini bilýänmi? gitdänim. Halkyň sesi. Şol işler näçe edilýänini bilýänmi? Gorku salmak üçin. Men bilýär. Gorku propagandasy şol. Gorky salmak üçin. O Ha. halkyň şol nime diýärmi, götürýärmi? Ine seret şuna maýdalyny, şunam kritika we däl asýetini hakykat bu. Ine Türkmenistanyň altyn asyr sim kart nomery berilen okdiýa. Ine şol ýapyljakmyşyn ýerine de arkada diýilen bir neme geljekmişin. Arkada ýa başga bir zat haramda ýa arkada ýene şonuň geçler. Bir nomer açyljakmyş, myş var. Şolar ýalyk myş ýaýradýarlar neseret. Birinjilik bilen ol problemi, ikinjilik bilen näme? Ýa-ki ýa-da okuwa baran çağalara ýa-ki bu haramda nemesi bar kitaby, ömrümiň manysy diýämi näme? Kim ömrüň sank ýyllanyerek mi halka bolyn bar şol kitabyny okudýan ekenler, beripdirler. Orta okumak nemesine girdilipdir şol kitaby. Buňa näme diýjek? Nirde gelýän zat, nerden gelýän zat. Bolýa buny agzamaly, buny häzir biz gepleşik geçirmekçi şondan nemedik geçer, agzap geçer. Sen jowazyna şey diýdiň dämedini. Ha. Buyur da. Ýa sen aýdyberim. Ha, Ben seni bular aýda. halkymyz indi näle okasa da, islese de, islemese ýene prawany pul bilen almaga mecburlar. Sebäbi näme üçin diýse, bu haramzadalar şoňaly bir sistemany guran, bu zat özümden başymdan geçti. Şablondan geçtim. Birinci gezekde 9 soragy bilip gönü geçtim. İkincide inan entek şu maşinin sidenyasyna oturmankan meni düşürüp kop koyar ýa-da. Yani özümem düşünmeýärdim. Näme sebäpden yani prichinam nämeke, kemçiliğim nämeke diýip özümem düşünüp 3 gezek. Ondan soň şu üçüncüde koyverseler gaýtalmadan okamalda. Yani mecburi şekilde pul vermek zorundasın. Olmazsa tekrar okuyorum. 3 ayla pul töle. Ula sistemany gurnapdyr. Yani bunun başından ta iňkisine çämmesinin habary var. Yani şeyde pul çıkartmalı halkdan diýip. Biz sistemany düýbünden ýok etmeli muňa sistemany. Yani halka näme diýip panyata berseňem boş. Sä oturdypdyrlar bunlar sistemany, bilýärmi? Umut seret çeýle zat bar. Ol sistemi oturdular, ýöne şo ýerek baran islendik bir adam ýykylyp gaýdýar. Egzamini geçecek bolup şo egzamin ýanlara masadagan bolan özlerin geçip bilen op dol düzgün şoňa da. Bir säkel bir 10%, 20% eýlek 20 gradus, 10 gradus eýlek beýlek süýçse motoýda jyngylap awtomatik neme ýantdy. Mecburi ýagdaýda satyn almaly boljak. Hemmesi barka ýaşaýar, düşünje ýok. Bolmaly şum kadilen nemeler we sistemi oturdulan soň ony düşünjäň bilen ütgetmeden ola bir adam iki adamyň da köpçüliklerin düşünje. Jemgyýetçilik düşünjäň bolmaly. Halkyň düşünjesem de jemgyýetiň düşünjesi. Halk başga, jemgyýet başgadyr. Yani halk diýär tabi şuýda halk diýip düşünýänler var, düşünmeýänler var. Yani jemgyýet bolsa ýa-ki jemgyýet düşünjedir. Ähli tarap bilen hereket edýändir, yani düşünjäň güýji bilen. Ýa-ki halk bilen Türkiýede ýaşanan olay var. Bana ýalňyş diýip bilenlerem biler, maňa bolan ýöne men özüm şonu aýyrýan halk başga, jemgyýet başga diýip aýyrýan. Ýa jemgyýet gatlak uje ol düşünje eýe bolan gatlak, jemgyýetiň gatlagy. Halk bolsa ýene biziň şu wagt düşünmän ýören halk käne, olar düşünürjek bolanok, olar näme diýip biljek bolanok. Ben diýjek bolýanym ýa-ki ýaly köpçüliklerin şu ideýa, pikir, düşünje buňa bizatlaryň öňüne geçip bilýär. Muňa burada mysal getirýär. Umyt bir birden düşündirýärler. Ne şu köpçüliklerin düşündirip otyr psikolog. Hemmesini alyny hakykatlar diýip bir birden düşündirjek bolsaň, den wagtyň diýär ama gazarlaryň gymmaty wagt. Aýdybermi? Ene şu Türkiýede ýaşaýanlar hemmesen bilýändir muny. Ene şu 2-3 ýyl mundan öň İstanbul AK Parti'den CHP'ye geçti. Şonda AK Partili hem adamları çıkaran wagty CHP şu belediýeniň öňüne üýtdiler. Yani oturdular şo taýda bir aýla. Son näme boldy? Halk muňa näme protest edip başlandan soň olaryň hemmesini izne tekrar işini almaga mejbur boldy. Yani şolar AK Parti
Umut berde AK Parti Teşekkür o ederim. zatı agda oturmalılar. Ol Türk'ün öz problemisini. Ha, misal hükmünde getirip bilersin bunu. O bizim Türkmenimiz Türkiye'nin iç problemasını Halka düşürüp bilmem misal ki. verdim. Yani şolara Umut, yok şolara mine şu nemeden egzaminden yıkılıp kaydarlar hemmesi 50-60'tan köpçülüğe de gerek yok. 50-60 sana varıp şot ayda karşılık görkezsin. Belki şun yalı verip koyar pravasına. Korkak onlar. Korkak değil Umut, korkak değil. Ol maňa saňa gorkmalyal o da onu başarýar. Kerben şurada bir zat okap geçecek de şu hazır şu pravalar, maşınlar hakkında, yol hareketler hakkında görün geçti de indi. Şurada yine Konstitusiyanın 20. maddesinde Türkmenistan'da erkekler bilen ayallar deň raýatlyk hukuklarına eýedirler. Denk hukukluğun cins alamatı boyunca bozulmağı kanun esasında cevapkerliğe getirýär. Kanunlara garap yazýarlar özleri yazıp ama bu kanunlara hiç neme bermeýärler. Yazan kanunlarını özleri. Şurada ne biçim bizlerin ayallara avtoulaklar kullanmaya izin vermeyeler. Ne biçim, ne sebepten? Näme maşin ulanmana mı? Ava, avtoulak maşin boladı. Sol ýoşluk bilen gasmaklardyň sebebi ine buňa halkyň sesi has. Bunun sebebini açıklamasını yapmaya. Bütün dünyada her yerde nere görsen ayallar maşin kullanıyorlar. Ama ne biçim bizden Türkmenistan'da bu zaprişon bu, yasak. Ne biçim? Berde kanun boyunca erkek bilen ayallar deň raýatlyk hukuklarına eýedirler diye. Madem deň hukuklara eýe bolsa ne biçim ayallara maşin kullanmaya bermeýärler? Häzir şu taýda halk men aýdaýyn, o kalanny halkyň sesi neme der, ýetirir. Şu nemeler Sonra devlet çäklendirmeler diýeýin men berde şu çäklendirme da gysýa da ýoşluk bilen gysýalar. Ýoşluk bilen gysmaklarynyň asyl sebebi birinjilik bilen ýoşluk bilen başlamaklarynyň sebebi halkyň dawleňesini barlaýarlar. Halkdan eger ses çykmasa, onda halk bunu götürýär. Ondan soň gysyp ýa-ni ayallarda ýa-ni hak hukuk nemesiniň doğal ýagdaýyny Owganistan nemesine getirjek bolýarlar. Ayallar köpçülik işlerine garşmalar, köpçülik ýere çykmalar diýilen şu dini sömürjek sömürmegiň aladasyny şu wagt. Türkmenistanlylar. Dini sömürmegiň aladasyny şu ayal gyzlary birinjilik bilen maşin bolmak gadaganlyk başga da bardyr, arada da çykanlar ýa-ni balak giýmeler, näme giýmeler, ýene şoňa meňeş bolmalar, kraskada çalmalar diýilen nemelerin asyl sebebi şoň başlangyçlary. Yani şu çeklendirmelerin başlangıçları halkı gullaştırmak, tüm ayal gizlerde bütün halkı gara maşinini sürmek bolanok. Bunun sebebi näme? Niýerek getirdin şu? Inni altyn asyr nomer bermän başlady. Inni orta mekteplere haramzadan kitabyny näme dip başladylar? Niýerek getirdin? Devlet Mamed bir cevap berin de ol okayan Türkmen kodeksini nereden ne edip tap bolýar. Google'a girýän Türkmenistan konstitusiýasynda ýazýan meniň häzir oka oturan bir ay düşdi bulan muskasy. Meniň häzir oka oturanım 2008-nji ýylyň konstitusiýasy. Ýazýan Google'a çykýar Türkmenistan konstitusiýasy. Devam et. Halkın sesi sen devam et. Men TikTok'tan bağışlan çykmaly boldum. Biraz işlerim var. Belki gelip bilsem yetişsem gelir. Olmasa da özünüz devam edin. Häzirlikçe sağ olun. Sağ ol, sen de gelenin için. Nezaret Tuğçe hanım. Yani yarın nemetdi da bir kerwan aýtdy da ýarny halkyň dawleňizin barlygy. Ene meselem bul diýdiler balak geýmek bolan, kraska çalmak bolan. Bunu kanuny kabul etmediler. Ýöne halkyň içine myş-myş ýaýratdylar. Halk näme kabul eder etmez. Ýöne halk kabul etmedi. Neme görkezdi? Kimse sumko bilen maňlaýny ýararnydy, kimse damagyny çalarnydy, şu gallyk göräýännydy. Oşman halk kabul etmedi. Kabul etmeden bolşa kanun kabul eder nälerler? Bular bir zat etmezden öňürti hökma huratda yok şekilde yasalar ýazatmış. Nereden çıkan zat bu? Gidip birinin ayalının sen nähili balak giydin de eteğini kaldırmak nähili bu kanun boyunca mı yazat? Gülkinç bir zat yani.
Näseret häzir diýerler bular Tuğçe hanım. Häzir diýerler balak geýmek bolany, kraska, balak gyl bolmaly, kraska çalmaly, soňra gaýdarlar, wapşe okumalylar. Bular Aa, näme üçin? Buny bile bile şuna diýerler. Näme getirelim. üçin edýärler sebäp diýsem, näme üçin edýärler muňa? Muň aňarsynda ýatan bir many bar. Sebäbi bar. Sebäbi näme üçin edýärler? Sebäp diýsen çağalara alym berýän, bilim berýän, terbiýe berýän, ýaşlykdan ene. Aa, cahil etmeli Ata da şunu. nime diýänler? Aw. Egerde ene jahil bolsa, çaga da jahil çykýan. Aa, Enen kellesinde üşük bolmasa, bu zatlar ýuwaşsadan gasyp şoňa etjek bollar. Ýine şu biz çykmadyk bolsak şunýalyk ýine 2010 halmra daga da çykmadyk bolsa, şu zatlar çykyp şey dip internetde, internet prostranstwsyna ýaýramadyk bolsak, bu zatlar hem ederdiler. Ýöne başaran oklar. Hiç. halkın sesi şu ýaňy eneler jahillik dep nämetdi, eneleri jahil goýýarlar dep. Mesela Kitayda yani täze öýlenen nemelere, çatıncalara çağası bolan wagty enelere spesial okulları bar. Sadece eneler üçün. Çağanı nähili yetiştirmeli, nähili terbiye bermeli, nähili bilim bermeli enelere. Şunun için spesial öňünden öğretip tayarlık öreli enelere. Ama bize de näme diýerler? Eneleri cahilin en cahil edip yetiştirýärler. Yani näme diýerler? Spesial ne diýerler muny? Yine de bir zady bar Tuğçan şeýle seret, yine de bir zady bar da diňe ol ene däl, enäni nemetmekde däl. Meselem ene Türkmenistanda sazikler bar. Çağalar baglary bar. Çağalar baglaryny erkek adamlar çağalara terbiýe näňke bolýanlar. Terbiýeçi. Ayal maşgaladyr. Ayal maşgaladyr. Egerde şol ayal maşgalada şunýalap kemsizilip jahil edilse, ine meselem öýünli almady, bor sadyk uğratjan sadykdan alar bir zatlar, bir üşük. Sadykdan ine biziň gaýdymyz wada boly. 3 ýaşly çaga arkada dip goşgaý diýe, başga goşgu bilen ok, ýöne arkada dip goşgaý boldy. Ni öýdäkilerem şoňa bolmaly zat mı dip kabul edýärdi. Ýöne şoňa aslynda uzak. Doğru. Yine yeni de bir datta. Yalan datta ala internet işlemedi. Imo işlemedi. Hiç ili işlemedi. Bir hepde yalı işlemedi. Men gepleşi bilmedim bolun ne düğün ne gepleştim öý bilen gepleşýän bolun. Gaýdym alıp prezident gelýärmiş. Öňünden çykarmak üçin sadece gatnap gören 4 ýaşly çaga şonýaly arkada diýip aýdymy öwredip, goşky öwredip, şoň öňünden çykarýarlar. Gelip bir ölü sady açyk gitdi. 5 minutlyk 4 ýaşly çagany siňsiredip bir hepdelep gatnatýarlar. Bir hepdelep gatnadypdylar. Men habarym ýok. Men gepleşip bilmedim öýle. Öyle gepleşilmese internet işlemedi. Bu temaya ayrı bir yaman näme tema, bilýärmi? Önemli temalardan biri. Şu çäreler bar, okuwçylary, sadyk çağalary. Sen şu Türkmenistanda azylýan, manam näme şu. Öňe çykan. Ýöne men ineseret. Ine men çaga öwredýän çaga bilim berip otyrlar. Nime sebäp üstü bilen internet üstüyle terbiye verip otyrlar. Men düz soraýan çaganda. O nämetdi padarka verelim diye. Olýa sereden ogam diye. Honnon berim diye. Ýigrenç çagada şoňa. Bidar etdiler diye. 4 ýaşly çaga şonu diýip. Näme üçin diýip bilýär şonu? Sebäp diýsem, men bärden şoň kellesine güýdüm. Näme dogry, näme çagany başdan ne ol? Çayhanada molum demedip de şol atlar meşguat edip otyryn şo çaga bilen. Geçip otyryn. Günni ýöne bir hepdelep geçmedim onu ýöne şondan öňürtü geçen zatlam çagaň uja pikirlenşi iň bärkisine kakam da bir zat diýär. Ata sen şunuň ýalňyş diýip bilýär-de. Ýalňyş 4 ýaşly çagaň 60 ýaşly kakamdan kellesi gowy işleýär. Şu ýalňyş diýip bilýär. Düşünşe müýtgeşik. Ne vatandaşlar aýdýar biz näme etmeli? Ha o ne çykdy.
İş saat sen çık diýen ýok, çykma. Allah'ın büyündäki. İlkä özüňe gurul. Näme etmeli? Nähil çağa ter bermeli? Ine iň bähkide her kimde bar çağa. Daşynaklarda. Daşynaklan 80%-inde çağa bar. 20%-inde ýok diýeli. Ýöne 80%-inde bak. Esasy nemesinde. Çağalarına nähil terbiýe bermeli? Internetiň üstünlerinden berip bolýan eken. Aynen. Gepleşende. Gün bir sagatçyň şoňa aýyrýanda bir sagatçyk oturýan, ol eýle bolmaly, bil beýle bolmaly. Hawa oň üçin öňdäkiler hem etmeli, öňdäkiler hem alyp şo kitaby çykarmaly. Ine sen uradýan kitaby, şu kitaby çykaryp berýän, çykaryp berýärler, onuň elinde çatyp kitap edip berýär. Onu şu kitaplary görýän şonu, muny görýän. 4 ýaşyndaky çaga adyny ýazyp bilýär, harflary tanaýar şu. 6 ay men iş edinen, 6 ayjyk edinen işim, iş edindim, 6 ayjyk iş edindim. 6 aýda şu çaga hemme zady bilýär. Adyny ýazyp bilýär, oka bilýär. 4 ýaşly çaga, ýaňy 4 ýaşly. Bolýan eken äýtsen. Men özümden alýan, öz dememde. Şu kim bolanok diýsin? Bersin demesin, men şu çagasyny okudyp bereyim. Bolar ýaly. Ýöne çagaň kellesine girmäň nemesi bar. Ana näme etmeli? Çağan kellesiniň zaýlanmagyndan halas etmeli. Çağa aýtdym bir tapar, şo goşky gowda şonu okamaly diýdim. Düşündirdim. Şo çağında okany ok. Ýigrenç şol adama. Gepleýän gepinden aňyp bolýar. Bilmedin de az bir minut. Edeýin, nizen hemme adam edip bolmajak zat ýok. Ýöne watandaşlarymyz hawa doglandan tä neme diýençe görün, diňe boranok da. Bolanok şu kellesine güýlür, ha bolanok şo. Edip görenok. Bugün bir bilen şuň bir bilen jedelleşýär. Gelip duranmy? Halkyň sesi, muzykanın sesi gelip duranmy? Aýyo. Mene maňarak ýangine. Oňuşlarymyz bir näme de oturanmy bilinmän ýa. Muzykanın sesi ýaman gaty gelip duran. Şuny men aspiranturany diýnen bir oglan bilen diskussiýa geçdi. Men aýdýan, mollum sözü bizde ýalňyş bolýar diýen. Mollum sözü arapçadan türkmençe terjime etden köpülmüş bolýar diýen olur. Bulayda ýok diýen, sen nerden bilýän mollum öwretmen bolýar diýen. Menem ýok, ine seret diýip terjime girdim, dänim seret diýdim, ingilisçe de wa diýdim. İngilizce nemesinde de terjime etdirdim arap sözüni. Mollum sözüni terjime etdirdim mollum. Ine seret köpülmüş bolýar şoda, seret çykaryp dur diýen. Ýok diýär, bu arapça. Arap sözü mollum. Bu arapça diýär, türkmence başga manyny alňyp diýär. Görýän? Oho, arabyň sözü wordany, sen allyň arabyň sözüni. Alaňda dogry many dulanarsyň. Meselem ine bar ýerde. Derek? Tuğsa hanım, benim onun canım, ben danym aydan dadım. Magadyna barýan diýdim, Türkçe diýdim, Türkmenistan çykaran ok, ýa-şo magadynyň eýesi çykaran ok diýdim. Türk diýilýän. Alýandan diýdim, şu kepka diýip kelläňe geýen, o diýdim. Şolum başga biriniň sözü diýdim, dogry many dulanýan däl diýdim. Başga biriniň zady şolum. Şonu düşündirilem, ödem aspirantura. En sonky derejä, ondan soň doktorskua okamaly. Şonu okap diýen oglan şo zadyň nämeligini bilbilen. Pikirlenme mümkinçiligi ýok. Bilim alan üns beren. Soňra motordy üns berden me dogry eken aýdýan diýip. Nem şundana okutmayalar. Çäreden çäreye. Sen nireni gutardyň diye. Kime ýazdyň, kime aýtdyň, sen nireni gutardyň diye. Meni öwretmekçiligi utardy. Menen soran bolsa.
Türkmenistan'da az en gerekli zatların biri şu çağalara. Muğalımlar da Türkmenistan içinde muğalım kalan yok. Doğru düzgün. Bilem şunu düzeltmeli, muallym diýmeler, tüsühan. Muallym diýmän öwretmen diýmeli. Türkmen sözi bar, öwretmen. Öwretýän adam. Türkmen sözü şol, türkmen sözü däl. Türkmenliň sözü. Menem sana şunu Şonu aydyp ulanmaly. sözlerin Arap sözleri, Arap'tan gelen sözler. Mesela yine şu Niyaz'ın aydan bir nemesi var da rayet de. Yine şu raya demek söz, Arapça söz. Neme demek? Çopan, çopan yani birinin sürünün üstünden garamak, bir yani şimdi şu nemeler slugasyalı da şulara rayet de aydıldı. Значит, bizler neme? Bizler goyunlar aydışyalı, goyun yalı halkın bardı. Ulan üstümüzde duran çopan şuna getirdim anını. Ene vilayet sözüm Arap sözü. Olum Aa, alınması sözü. hep sözümüz. Vilayet hem yanlış olundu. Şolum yanlış, şonam düşünürýär. Ene meselem iň bärkisi ýani ýurt sözü nirden alynan şo nämäni aňlat diýýän şonu bilen. Häzir aýdarsyň Habib näçe boý boldy, näçe ýer aldy diýsen onu aýdyp bilýär şol oglan. Hemmeden sana bilýär. Ýöne türkmen, türkmeniň öz sözü, türkmen sözü. Şonu bilen, ýurt sözü nämeden aldy? Watandaşlar siz bilýäňizmi ýurt nämäni aňlatdy? Ýurt sözü nirden gelip çykdy? Yurt neme değil mi? Ben bildiğim çelde o kara öyler var ya. Kazaklarda Şonu şu söz var, yurt diyen söz. Bizde hem var şu yurt diyen söz. Özbeklerde hem var. Yurt sözü ine meselem Garaöy dikilýär, Göçebe olan için şu kara öylere yurt da vaydılan ben bildiğim kadar. Ýok, Garaöýüň özü bolanokda Garaöýüň ýeri şol nime dilde yer diýilen manyny aňlatdy. Hava. Şo Garaöýüň bolan ýeri bar, Garaöýüň özü bolanok. Şoň gurulan ýeri ene şu taý ýurt diýilýär. Sökün ýeri. Hawa. Sökülüp aýrylan ýer, ana şoňa ýurt diýilýär. Şonom bile, şon şey diýip aýtýanym baht diýe. Şurada yana Alparslan vardı şu aramızda. Var mı şu tarihten yaman anlat bilir şu olan. Şu gelip bilse anlat bolardı. Ýa-ni ýutmak wa. Ýutmak. Ýugutmak. Ýuwutmak däli ýugutmak. Dogrusy. Ýutmak wa. Şol näme manyny berýän eken akasy? Togalamak diýen manyny berýän eken. Ýutmak. Ýutmak. Sebäpli diýen nany alýanda agzyňa salýan togalap aňary gitýän togalamak diýilen manyny berýän eken. Ýutmak. Yumruk. Her bir sözün bir anlamı var. Her bir sözün bir anlamı var. Bize karalı şu arındırmalı Arap sözleri bilen öz Türkmen dilimizi arındırmalı köp. Bize dilimizi karışıp giden Ruslar köp neme kullandığımız sözlerim Rus nemeleri bizlerde karışıp giden. Menem şu zatlar bar, nemämiň içinde däl, gözledim tapdym. Maňa şu zat gyzykly. Men dilim bilesim gelýär. Ulanýan dilim türkmen dilimi bilesim gelýär. Dilim men baýlygym. Men bilesim gelýär. Şoň üçin gözledim boly. Serdar Azmun diýip biri var YouTube'da var. Şol düşündirýär. Şoňam kitaplar var. Öz aýdýan ýerden almaly. Serdar Azmun şol düşündirýän zatlar uşa kellemde galdy. Şu zat üçin ýaly. Özüm näme üçin şol ýaly zat bolýandygy. Ene ýa Elhenç. Elhepi diýip bir söz var diýdi. Şoň ýaly ýene de bir zat diýdi. Şol sözleň diýdi gysgaldylyp diýdi Elhenç bolandy. Türkmenler gysgaldylypdyr diýdi. Türkmenlerde ýani köp nemelerde türkü milletlerde meňdetme nemesi var diýdi. Meselem diýýän sinus diýende şol türkmen sözü diýe. Sin
etti diyen nemet diye sinus. Yani kosinus hem kese diýmän anlat diye. Teşekkürsünüz. Solam Türkmen ya Türkmen sözünden altylar meňze edip diýip. Aslında oňa anlatýan maňlaty başga diýip. Ol ya Türkmen sözünde degişli ýeri ýok diýip şey şo düşünürýär. Alim Sin professor. etmek değil mi? Bir nämeýe sin etmek bolýar. Sinus. Sin ha sinus sin etmek diýär. Sonýalaky öwrenesiň gelse gazakal zatlar gatken. Ýöne aýdana Türkmen milleti, Türkmen halky internet diýilen platformany ýalňyşlanýar. Gaty ýalňyşlanýar. Internet şu imoda biri bilen gepleşýän ana şol internet. Şu menem Ol şu internet nämeýe däl o. garadım. Bir zata hayran galan da şu imolarda girip köp nemeler gören bir sürü gruppalar var hazır çık oturan. İçine girsen var ya oho. Şoňa sarp etýän jan Dinler Google yalı del. Dinler yalı del o zatlar bilýän mi? Menen bir keze gızıklandım. Neme bular gülleşeler berde de girdim ya of. Maskaraçılık onun içine girsen. Ine bir temany bilesin gelýär meselem. Bir zady bilesin gelýär. Türkmençesi ýok. Türkmençesi goýulany. Türkmençe az informasiýa içinde. Ýöne Google'a ine köpler türk dilini bilýär, köpüsi ingliz dilini bilýär. Köpüsi ine meselem Ukraina doğru Ukrain dilini, Slavian dilini bilýär. Ondan soň rus dilini bilýänler bar. Alip Lüboy bir sözü ýazýanda şo näme anlatýar diýen bolun, şo çykar ya. Näçe tane nime zaklatka çykar ya. Aslında biliyor musun İyi ya. Senin Türkmen dilimizin baylığımız bolman için yine Türkler ayda kendini ifade etmek diyorlar ya. Bizler özümüzü yani kendimizi ifade edip bilmeyiz. Bizlerin dil baylığımız az bolan için. Ol näde paýasyn Tuğçe hanım ine suutnamalaryny hemme zaten ine ýan kaýsanym ýaly. Näde paýasyn suutnamalaryny görkezip hemme zat aýdýan bolun iň soňunda diýen zat näme? Aýdýa bu diýe türkmençesi diýip. O hozen başga biriniň dilini alasynda biraz bir kelläň şygyrdyň işlese söz manysyna görä ulanarsyň. Dilimizi bilerek Onu şon ýaly yokladılar. Şunun için bize ifade edip bilmeyiz. Şunun için alıp bir araya gelip bilmeyiz. Türkmeni gören vakit şunun için düşman yalı göre birbirini. Nem içinden de ifade edip bilmeyiz özünü. Onun ýene de bir zat şu welaýet sözüm ýalňyşyn ýaşynýalaky diýip nemesini düşündürdüm de welaýet sözüne sultanyň paçalyň goýan adamlaryna weli welaýet şon ýalaky nemesi şo paçadan gelen adamsy. Meselem mene oň başga türkmençe görnüşi ilçi bolýar. Ilçi. Şolara welaýet diýilýär. Şolam sözüm ýalňyş diýen ol bulay diýe bully asyrlar boýy ulanyp berilen söz diýe. O nemeler, ine ilçeler, mesela Orçok oblastlar, ne vilayetler. Şolly asyrlar boýy ulanyp berilen söz. Men aýtdym ýalňyş ýan olaýmy diýen, öň vilayet diýip söz ýok bolaýmasyn diýen. Yok. 1991-nji ýyldan soň bolan olaýmasyn diýen, olyn ýok diýe şoşan ýa. Ondan çekdim, ha men kakama jaňat saňa suud etdiň. Kakanda jaň etdi. Ka diýdi, şu diýdi, öň diýdi, SSR döwründe diýdi, näme etdiňiz? Vilayetler näme diýip etdiň? Raýon. Oblast, raýon dep aýdylýardy. Bilenim mene. Ama son şu 91 Niyazowyň näme bolan bilen soň nämeler değişti. Vilayat, şäherje. Öňde raýon, oblast bardy. Ansan bolan ansan madama gazyklanýanlar. O ansanlar näme üçin ýaşap ýören, özüniň kimligini bilmeýän adam gazyklanýanlar hiç zat. Gazyklanmaja durmuşyň manysynyň nämeligini, näme üçin gelenligini bilmeýän adam.
Özüm türkmeniň bir häsiýeti bar. Nirde alym bar bolsa, bilim bar bolsa şo taýdan gatja. Munam bile bile etdiler. Bile bile etdiler. Ýöne ine men üstserýän primo efir edip, zoom edip oturýarlar. Indi daşar döwletleriň nemeleri. Ne ingliz dilinde bolýar, ýani Twitterlerde bolýar. Şuňaly neme edip oturýarlar bolyn. Şoň dinleýjesi gatken. Almy neme bolýar. Daşar döwletler oturup dinleýär, şoň olgaýa. Başga da serden. Türkmenler näme algaýa? Nirde söýgüm çaba bolsa, nirde gargas çaba bolsa. Indi häzir neme derde? Gipçi bilýän, gipçilik nemesi, Bilim almak nemesi yok Türkmenlerde. Bilim yok. Azıcık bildiğin mi köp bilen mi ya da üstüne neme diyorlar. Köp bilen o sende. Munam ol neme aýdana alym. Bir milleti ýok etjek bolsaň, ne milleti diýem dediňe türkmenlerde, ne Orta Aziýa, türküý döwletler bolýar. Bizem türküý döwletlere degişli. Aslında türk ýöne iman getiren. Şo iman getiren üçin türkmen. Şol milletleri bas bilme nämetler bir-birimize. Sen Azeri diýdiler, sen Gazak diýdiler, sen türk diýdiler, sen Gargaz diýdiler. Opşmaşa böldü. Sen İranly türkmenler diýdiler, sen Suriýaly türkmenler diýdiler, sen Irakly türkmenler diýdiler. Ara ağzala getirmek için. Böldüler. Muny böldüler. Hemem aýdýar-da şo taýda neme, niýe bir milleti neme çokon barynjylyk bilen maşgalasyny dagatdy, maşgalasyny dagatdy. Ikinjilik bilen hem bilme bolan neme amtylmany aýyrdy. Bilme bolan amtylmany aýyrmak üçin hem näme etmeli? Alymlar ýok etmeli. Köp bilenler ýok etmeli. Bilimli adamlar ýok. Elit adamlar ýok etmeli. No. Alymy adamlar ýok edeniň bilenem bolanok diýer. Şol adamlar diýe almy bir zat bolsa şondan gaçarýarlar etdi. Bulan üstünde oýnalýan oýunu özleri göre bilen oklar oynýar. Köp bilýänler men bilem. Bile özüni çukur atyp otur. Köp hazdan Türkmenistanda bilim adamlar hem köpsi yalaka boldu, gorkak. Şu näme, ýa-ni gorkup propagandasyny ýaýradyp, adamlar korkuzyp köp bilim adamlary, şahyrlar nämeler. Şu näme bolup gitdiler. Satkyn bolup. Neme sözüm ma bilen şolum täze çykan ýok bolaýmasam mene badyr öýdüm. Oksa türkmeniň öz taryhyny, Seljuklu olup nemeleri ýazarlaýar solun. 10 ýalyky manyda badyr atalar sözi, şon ýaly atalar sözi. Öňden badyr ýöne aňlatýan manydy başga ýerlerde ulanylýanlar. Ýöne türkmenlerde nähil ulanylýar o zatlar. Nähil ýaray. Nişwat. Nähil etdiýsem bu watandaşlar düşünürler. Sizin propagandaňyz haýsydamadan ne? Dinle oturup bilersin haýsydamadan bolanyny. Kelleden var. Bir gowuk söz bar bolýar. Bana özü bilen deň bolma. Özü bilen deň bolma. Şuňalyky. Başka yayına gelmek isteyen var mı? Şu nemedäki şu arakda şu sizin propagandaňyz haýsy temadan ýa-da ene kelläňde azajyk çygardy bolsa user diýip okulýar. Ýazylan zat useriňe manysyny bilseň şo taýy başga bir at goýardyň iň bärkisi user diýip durmazdy. Yo deyip koy men özümü beýik pes göremem. Ne demek ya? Yo deyip koy ber. Men özümü beýik pes göremem. Sen özüňe bolan biraz kormadyň bolsa propaganda diýmezdi.
özüňe bir adaçygan bolsa bir hormatyň bolsa, bir aýna äsir edende bir özüň kimligiňi, näme üçin gelenligiňi bilýän bolsa. Teze giren bolsaň ýaýyna biraz diňläp soň bunu ýazsaýdyň. Bize näme hakda gündeşlik geçirýäs berde hazır. Näme ederdiň bir adaçygan bolsa, bolýan zatlar görüp. Bolmasa hem ýaýyna gelmese ýaýyna alyn. Yok. Çıktı. Hmm. Şu baştaki temamıza gaýdyp geleler halkyň sesi. Hmm. Men kän näme bilmän, Tüçhan, häzir menem ol öz aramyzda gepleşik näme çek bolýar. Böyle. Ama näme etmeli ýatsada. Yani başlaýabereli. Belki vatandaşlarymyzam giri. Şu häzir Türkmenistandan gelip oturan studentlar hakynda da bir sürü kavyz dokument oňartyryp gelip oturanlar. Näme gerek? Bere gelen soňra peýdasy barmy şunun? Näme üçin oňartyrýarlar? Şunça ýugur edip, pul ýoklap, wagt ýokladyp, näme üçin oňartyrýarlar? Şunýaly kawyzlar näme gerek şular? Berde hiç işe yaramaýar bunlar. Meselem biziň türkmen jemgyýetimizde bir näme bar da, Gülçahanım. Ine men özümde bolup geçen wakada men aýtýan, "Ey" diýen, "Bal ýok daşynda" diýän. İçinde boluver bu daşynda bal ýok diýen. Gowluk ýok daşynda da diýen. Olar pikir etdi okudy gelmeli. Görýänlerem näme şu daşyndaky olar bilbilen okda hökümet tarapyndan etdirilip şunýaly daşyna çyksaň şunýaly ki diňe keýpi tapa. Näme diskotekadan diskoteka, klubdan kluba şunýaly ki entep berilýändir öýtdi. Onuň aýdýan men aýdýan ey dost daşyna çykyp oturma. Daşynda bal ýok. Egerde hakykatdan hem okap bilim aljak bolsaň, ol şonýalaky da üçin çykjak. Gelen soň görersiň daşynda bal ýok. Şonýalaky ýagdaýlamy şonýaly aýdýan. Ol aýdýa men nidi sen sözüň ananaýynmy diýe, ýani videolarda diýe, meselem giri bilýän giri TikTok'a giri bilmeýänem TikTok'tan skaçat etdi de paýlaşýar öz aralaryna klip Türkmenistan içinde şo ýagdaý. Bu videolary görýärden hem aýtdy pikir etdi şonýaly daşar döwlet. Olan kelledinde gelip okumak däl, işlemek, gelenlerine tamam waydat, waybida. Okumak üçin gelen olsaň onu başga görürüm. Şuna TikTok'lara girip görýän toýdan toýa, partiýadan partiýa näme edip görýän da hiç nämesi ýok. Soň aňyrda türkmenler gören, Türkmenistan içinde görenler, bular keýip edip ýaşap ýürýändir. Pikir etdiler hakykatdan hem şonýalym ka. Yok dostum. Mitingde sen çıkar, miting gerek yok. Sen çıkar, sen koyup bunu ribalütsa. Onu ne Tuğçe Hanım, onun ne için edilýär? Men ne şonu aýdaýyn, ne için bunu ýalyk edilýär? Onu için näkiler üçin edilýär, no? Ene daşynda meselem ene studentler $50 bilen ýaşa bilen opşun ýalyk edip ard edilýär, ýazylýar. Ene meselem universitetleň nemeler çykýar. Olin olar aýtdy, "Oho diýe studentlerim diýe garyp bom diýe men okuwçulum diýe talipdim garyp bom seret diýe ene keýip sapada geçipýärdi." Görkezde bir 4-5 tane nemesini şonýaly videosundan seretdi. Selamünaleyküm. Aleykümselam, hoş geldin. Aleykümselam. Hoş bulduk. Normal mi başkanım? Canım sen kırmat mı? Şükür. Normal mi? Var mı? Sizlere yönelik bir sorum yok da sizin grubunuz yani şu aktivisten grubunda Aliço diye ya yayından girsem yayından çıkarıp koyuyorlar. Pahodu doğrunu söyleyen adam hiç kimseye de yakmaya değil mi? Doğrular. Birinciden bayram bizler hiç gruppa del. Bizler onlar tanımayız. Bize aktivistem del. Sesim geliyor mu?
Sesim geliyor mu? Gele yapalım, sıkıntı yok. Ayıp geçtiğinizde aktivistler de bize aktivistler bize grup bayam del. Bize onları tanımayızdı. Aliço'nun yeni hemen tanımayanız mı? Yok tanımayız. Ekranlarda, YouTube'da, nemede, TikTok'ta Yok. görüyoruz ama tanımayız. Yok, geçende beraber yayın yapıp oturdunuz, sondan açtım ha. Baktan Bak, gelip yayın mı? zaten, Yok beraber yayın yapmadık. Benim yayınıma geldi bir iki yazık. Hı. Ya ne bileyim, gülle başlasak ya hoşuna mı gitmeye bilmeyen Ne doğru başka bir doğru. zaten yayından direkt yayından çıkarmak yere. Özleri hakikaten gürün ettiler. Saatlerdir vatanımızı deyip biri var, yenileme deyip biri var. Ben Doğru. hiç düşünülemem. Ben smislini düşünülemem. Tamam. Newdaşlık bolansın ya da bir işin göremendir, yenileme etmensin. Ama çoğunlukla ben hiç kafam çalışana. Liboy bir adam zaten hem mesela özüne bağlı da, doğru değil mi? Nerede neyle yol tutacağına, nerede neyle özünü alıp varacağına, nerede ne edeceğine. Adam zat diye neyle düşündüreyim size? Adam zat diye kalkıyor. Eğer özünü kurtapıcı olsan her yerde de ekmek yersin. Хоть Türkmenistan, хоть Türkiye, хоть в России, неважно. Her kimin özüne bağlı değil mi? Allah Teala adamıza da kafa vermiş, akıl huş vermiş. Şurada Ekmeğini de bulursun. matematikten vatandaşımız yazın da bayram aktivistler deyip cevap veren son başka tema geçay da yazın. Bence de doğru. Hangi temaya geçeyim? Mesela mine hazır Türkmenistan eylek, Türkmenistan beylek. Aklı kuş yerinde olan adam, kafası çalışanından hiçbir yerde de hor olmaz. Herkese adam zaten Allah Teala akıl kuş vermiş. Benim bildiğim tek şey ne ki? İnsanın özüne olan güvence. Benim bildiğim tek şey insanın özüne olan güvence. Koç sen Türkmenistan'da ol, koç Türkiye'de ol, koç başka yerde ol. Ben şu Aytmak anda da isteyen sen bayram Türkmenistan içindeki bulup duran zatlardan davolisan. Doğru Nimede? da otursan. Doğru da Yok, otursan. ben davolin demedim. Ama yanlış düşündünüz. Ben hiçbir şeyden de davolin demedim. Ama yine ekmek yok, güngörüyle ha, kendine emet ya. Ondan ne razı, bundan ne razı, eğlen beylen diyorlar ya. Ben şoka hayran kalıyorum da hiçbir şeyde ondan bundan ne razı olmana gerek yok. Her kimin özünü Bayram vursun. yine sen ben sana premier aydın. Sen bayram doğru mu? Sen bu yerde günün görüp bilen. Sen bir Görüyor. sanı. Allah'ıma Sen bir şükürler sanı. olsun. Tamam sen bir sanı. Ama biz Türkmenistan içinde 5 milyon hemmesi bayram değil. Biliyor musun şunu? Hemen senin yalı gün görüp bilmeye. Hemen senin yalı şustru değil. Sonra insan Hem hakları diyen, insan hakları diyen Türkmenistan konstitusiyasına hayır. İnsan hakları diyen bir neme var. Biliyor musun he? şunu? He? İnsan Anladım. hakları. Her kimem öz yurtuna gidip gelmeye, öz yurtunda normal yaşamaya, iş bile üçüncülüğe etmeye hakkı var. Tamam, ne edip gidip gelip olana? Ben eğer Dedik gidip gelip oluyor. pasportumun size nemesini koyayım mı? Ha, Tamam, özelden pasportumun gidiş geliş senesini koyuyor yer. Yani tamam. geçen ayın 18'inde gidip geldim. Geçen ayın. Ondan önceki ay gittim, 18'inde de geri dönüşüm var. Ben size özelden koyuyor yer. Vallahi. Ne kadar ya, молодецsin onda. Bravo. Ablam, adam Bunca zaten her zaman konsolundaki adamlar, aeroporttaki adamlar nime onda? Ular he? oynanmadı oturtla onda uzatlar. Oynan bul oturtma. Bilmem. Çatırtma. Ben size Çatırma yanlış onda. düşündürüp öttüm mü? Yanlış düşündürüp öttüm mü size? Aha. Herkesin özüne bağlı. Ha. Herkes. Bu hayatta var ya, Her kim ne Bayram eli sen gelsin doğru. hemen geçer gidersin. Doğru edip Vallahi. sen her kimin ödüne bağlı. Limeden sen ait her kimin cühtüne bağlı. Ha. Anladın doğru oluyor. Allah. Cüğün hem neye cühtüne bağlı? Tamam, cüğün hem neye bağlı? Özüne bağlı. Cüğünde olmasını istesen özünde olsun. Düşündün? Cüğünde Ben sana olmasını aytayım istesen mı? özünde olsun.
Indi men sana bir zat Ne aýdýyn mi? düşünjemiz? Menne Ne düşünjemiz? menne wazmoşda. Menne wazmoşda men şoňa berip gitmäne wazmoşda. Ýöne men çagamyň agzyndan kesip meni şu güne goýup oturan adamlara bermäne namys etdi. Ýöne şuňa näme zat bar dost? Şuňa näme zat bar? Bilenmi? Men çağımdan diýen kesýändim şuňa berip gitmäne düýem ýene bir zat diýenňe. Senden almana düz oturma şonu. Senden almana düzen düşünsün. Sen verirsin, eleğin kara kızmatıdır, alnın acı teridir verirsin. Sonuçta Allah var. O alsınlar. Ben çağımı görmek için dünyanı veririm. Ne diyor ki kakoytu bir karmanımdaki bir pulum, baylığım. Bayram, indi sen oýlanyp gör. Kanun boyunca her kim öz yurtuna spokojny girip çıkma hakkı var. Kanunu yazdıklar. Ama bu bir- Onu çekittiler. Ne için bize Bu- girip çıktılarımız yok. Ne Ablam, için vermeli? ablam, canım ablam, garan, Bayram. gözüm ablam, özümün ablam. Bolu oturmuş ona hakikat. Nerede bolupdur? Şonu düşündüm hani. Nerede bolupdur? Ne mi Şoň yana bu? zat, şoň yana hakikat bolan zat ýok ha, ablam. Hakikat ýok, hakikat. Bu dünýede hakikat Ne Mençe var? bolan zat ýok. Sen körmü, göreň okmy? Aeroportda gün 3 tapar çykdylar. 3 tapar kalabalykly çykdylar. Köplük bolup 3 tapar çykdylar bolyn. Aýda 2 reýs uçýan bolsa 11 reýs. Bu aýda da bolsa 19 reýs goýup otýar. Näme esasynda? Bir de yörüte diye. Nemçi yörüte, nemçi spokojny girip normal. Ondan sen diýen dadyň Yörüte. maňa ondan sen diýen dadyň özüň öz prezidentiň, ene prezident diýip hasap etip beren Serdar prezidentlik wezipesini kabul edende näme diýdi? Näme diýdi? Men diýdi halkymyň hyzmatkary diýdi. Men halkyma hyzmat edjek diýdi. Ondan sen öýüňe hyzmatkar bolup gelen adama, meselem, ene hyzmatkar bolan näme hyzmatyny etýän adam bolýar. Meselem jaý gallyrjak bolýan. Sol alýadanym jaýyň alýadanym nähil etdi? Stenasyny Şunu bu bir burçy o tarafa baksa bir burçy bu tarafa bakýan. Şon ýalak edip myýyşyk edip etýär bolýan. Sen şoňa näme etýän? Puly dollugyny berýän ya git dip kokko ýörýän. İşini Benim edip bilmeyen aytýan- adama. Onda haklısın da kardeşim ben kafam çalışmıyor. Vallahi billahi. Kim nasıl yol tutuyor, kim ne ediyor. Son zamanlar var ya, bazı zamanda var ya, herkes şaşırıyor bu devlette, bu insanda her şey. Yalansa yalan de. Herkes şaşırıyor. Oturup bere çıkıp näme etmeden analiz et. Şu bol oturan zatlar doğru mu? Yalan mı? Bayram, Çılar studentlayla pul alıp bilen bayram, yok. Bulam yalan mı? bayram. Değil mi? Bayram. Yok. Verip bilen yok. Bayram. Yalan mı? Sen O aýtýan, algılar ha. O zatlar tamam da. Ama Ee? yine studentler hakkında da aydayın. Hı. Tamam. Student. Azam görýändir. Yine men jiň bilen gelinim ikisi Riyazan'da okuwotdyr. Yine önümüzdeki yıl nesip olsa kurtarýarlar. Allah'ıma çok şükürler olsun. Allah bana can sağlık verse ben hiçbirinden hor edemem. Hiçbirinden. Eğer ayağım Böyle ikisine bir kere Türkmenistan'da 2 kurs var dolar. Doğru mu? Ya ulam yalan mı? Evet. Yok yalan değil o. Ne mi yalan olsun? Haydi Berkan'da Kurmanca Berkan'da. Ben sizi kötülemek için ya da size bir zat demek için bir yere çıkamak yanlış Yok düşünmem. mezaket diledim demedim Bayram. zaten. Sen yanlış da otur Bayram sen. yeni- Yanlışsın sen. Yani ben Bayram bu yeni açıklamak fırlat, istediğim zat Doğru. ne biliyorsunuz mu? Ben açıklamak istediğim zat her Allah Teala insana can vermiş, kader vermiş, kısmet vermiş. İnsan öz kaderini Kaderimiz, seçiyor. kısmetimize oturalım indi sesimizi çıkarmayın. Da bizim aktıklarımıza mı gelip Allah yine bir de Allah. kuşulukta işlesin mi? İnsan kaderini, kısmetini kendi seçiyormuşsun. Ya biraz sen saçma. bayram, sen diýäniň, indi sen diýäniň biz doglamyzda Allah Taala şu diňe şeýdik geçmelilik ýapdyr diýjek bolýandy. Maňlaýan. Yok. Bak sen anlamadın beni. Ondan bir ýene de bir zat da sen Allah aýtdın. Teala herkesin Lüboy kısmetini seçmesine kendisine izin veriyor. Yine bizler Yine de bir zat kaderimize değil mi ya? oturduk. Yine bir kul şaşyr bol ýa geldik. diýdi.
Halkın sesi bir minut. Yine kaderimiz kısmetimizde oturduk. Yine beriye kul bulup geldik. Birinin eşinde başka bir yurtta çağalarımız taşlap gelip kul bulup işlebirimiz. Kaderimiz kısmetimizde bir sesimiz çıkarma oturalım indi şuna için. Gelip aktıklarımız, çağalarımız, aktıklarımız gelip yine berde yine Türklerin eşinde kul bolsular mı? Kaderimiz kısmetimizde oturuverelim de sesimiz çıkarmayın. Apa Doğru sizem mu? gelmekti. Bari bittayne 7. sınıf oğlunuz var. Apaş 7. sınıf bittayne oğlunuz var. Nime? Ökman şöyle gelden şöyle özün kıyna degen adam var mı ki? Kimin Apacanım, gittiğini oğlu var? sizin Sen yok nereden mu? bilesin Bir ben oğlunuz var. oğlum Ben var mı? sizin Kızım var mı? Ben sizi Türkmenistan'dan tanıyorum. Apa tana prekrasno mesim bilen gürüňiz Osman. Ha? Bitti oğlum var mıydı benim? Tanısana Kemal hadi. Tamam boş verin apa. Bu yayın bizim için değil özelden Yok ben zaten. haberleşelim. Çünkü ayda oturan geplerim bana uymadı. Çünkü ben problemaları görürdüm. Türkmenistan içindeki. Bitti oğlum varmış. Göresler gelmedi. Göresler gelmedi. Yanlışları. Yanlışlar. Göresler gelmedi. Onları aydıp aydıp versen ben dedi hayran kalaman dedi. Doğru dedi köpüzadım dedi. Yo, tuçhan seret bula ulun diye de bu doğanmız diye. Lüboy başa gelen adam şaşır ya diye. Onun şaşırmağında kimin günahı var? Sen sessiz oturanın üçün şaşır yanıra. Yani hakkını soramanın için bunların işine geldi hakkını soramasa. Nece halk hakkını soramasa sessiz otursa şunca bunlara nemesini yürütmek ansat oluyor hükümetini, siyasetini. Oho sen öz prezidentin öz agdy bilen aýdan zatyny çykyp diýbilerdin, sen şey diýdin. Aslında şu bidiň diýen zatlarymdan şol, oň öz diýen adam şol. Onuň pikir eder adam. Adam diýlen insanlyk wezipesini bilýän orta. Pikir eder. Oho, prezident de mämuni diýe. Biziň näçilden beri aýdyp gelýän zatlarymız diýe. Bulam on diýe. Bularam on diýe. Ondan sen aýdarsyň ha, öňe gelen hyzmatkary, öňe gelen hyzmatkary. Bar aýdarsyň ha, hyzmatyňy dogry et. Eden okmy? Etjek adam geldi. Başlan näme barada gitjädi näme gurrun? Ýa bayramdan beri gelip biraz nemetti de yanlış bu zatlar diye. Yollar açık diye ben dedim neçe gezek girip neçe gezek çıktım diye studentlar hakkında ayttık studentam diye karındaşlarımız okap yürüyen diye onat diye mezat normal diye. Türkmenistan içinde ayda oturan studentim yanlış batam neseret tuçaham studentler diye neme diýdi. Yanlış batam şol Russiýa tarafa da dökdü. Russiýa tarapda studentler nähil okuýar? Semestr wagty gelýär. Semestrin, egzaminler, sessiýan wagty semestrin soňunda sessiýan wagty gelýär bolan. Barýarlardan $150 berýär sessiýa ýapylýar. Sessiýa bolan egzamin ýapylýar. $150 berýärler. Galan wagtdan baranoklar işleşýär. Ýerden bilim almaly bolar. Meňine özüm garşylaşdym 2019-njy ýylda. Men ýurdum bilen Russiýanyň samolyoty bile ony. Barıp aeroportda neme sorap, orçalap bir da soraýar. Prostoyca sorawlara jogap berbilen. 5 ýyl eline diploma. Olay diýär. Sen niýe aňarda diýär. Ors diline geçenlerlere sapaklar ya. Türkmen diline geçtim diye yok ors diline diye. Sen onu diye ne edip diye men ýöne prostoyca sorawma jogap berbilen ok diye. Ne edip sen 5 ýyl diploma aldyň diye. Oka. Öperden yankı neme dik geçti yanlışmasam prezident söýläglerle da birinjilikle Türkmenistan'da prezident yok şu wagt. O prezident hökmüne bir yer getirilen onu prezident diýip hasap edilen çünkü oň näkilek ýagdaýda kürsü başyna eýilek geleni belli we häzirki ýagdaýda näme işler edip duranlygym olan belli. Şonuň üçin on prezident diýip aýtsak ya prezident diýip ýüzlensek birinjilik bilen bizim özümizde has minus gelýär. O ikincilik bilen onu ikrar edilen prezident hasap edilýär. Her wagt on prezidentimiz däl. Men hiç
halkın hiç ýeren saýlamadyk. Ony belli bir barmak basyp sanaýmaly halk saýlandyr. Belki 5.000 ýa-da 10.000 halk saýlandyr. 10.000 adam, galan adam hiç ýer saýlan däldir. Şonuň üçin 10.000 däldir. Şonuň üçin bärde o näme bolsa bolanok, näme bolsa bolanok, o zatlar näme ýa-ki men öňe aýdypdym. 2025-nji ýyla çenli Sesin gitti Kervan. Kervan sesin gitti. Kervan'a can geldim. Dini sebep bilmeyiz bu yaptılık edecek bol gelsin dinlenem düşündürelim. Yok o giden yok. Bayram çıkıp giden. Я это знаю, что у вас творится. Самат sen nereli? Sen milletin ne? Nerelisin? Я с интернета знаю, что у вас творится там печально очень. Oho, Türkmenistan maskaret diýende, Türkmenistan maskaret oturan başyňyzda oturanlar ha. Dünya ýüzüne maskaret otur türkmenler. Bir de utanýar-da nirden diýip soraýarlar Türkmenistandan ýa. Kulağın prezidentiniz näme üçin taklap otursunuz diýerler. Ýüzümde wakyp şey diýerler. Ýüzümde wakyp şey diýerler. Kulağın prezidentiniz näme üçin taklap? Olaram pikir etýär, bizem kulağın nursuýtdy. Eger prezidentim şunu ýalyp kulağın bolsa. Dünya serede oturuyor. Bular pikir etýär, ha o biz ýamanlaýar, biz näme diýär. Oho. Bizden başga da ýetdik. Bir de şo zatlar görüp, şo sorawlara jogap tapylmän namaz edip, we türkmenlik duýgum doýanyp çykdy. Türkmenistan'ımız, vatanımız ona göre şöyle çıktık. Şu O watançylyk duýgusy. daşın altına elimiz koyduk. Türkmenistan'ı yamalacak. Bu sık neye gerek bize ekrana çıkıp böyle oturup vaktimiz getirip. Başka etme işimiz yok. Awona köp kişi diýär-de, näçe pul tölenýär diýär-de. Ýöne men ýanymdakylarym oturup dinläp oturar. Onuň ýanymdakylarym oturup dinläp oturup görýär-de men nähili gün başdan geçirip görün. Nähili günlerde ýaşap görün, nähili günler başymdan geçirýändim. Onu je ýüzünde seretýänlerim soraýan, seretýän. Maňa pul tölenýär, ýandy diýär, näçe pul tölenýär diýär. Olar je düşünýär. Eýem düşünýär oğlum. Ne işimiz var gidip temizle gidip işleyen. Pul ber oturan bolsa da näme işim var işte. Menden hem köp soradylar ýa sizler pul berýärlermi dep. Pul beren toňdur da meselem tuýsa ham gidip öýüň nemesini etýär. Biriniň öýüniň borkasyny etip ber. Işläp gören ýerinde näme atça. Biz grant alýan adamlar da grant berilen o biz granta da garşy. Grant alýan olsak azatlykda çykardy. Azatlykda halkyň sesini çykardylarmy? Bir problemasyny ine türmän çykaryp berdiler. Agdadylarmy? Azatlyk. Näçem bir türmeniň adamlaryny gepletdiler. Nämede ýatan? Näme o? Ady kursa şunu. Owadan depede. Näçem şaýatlar gepledi çykyp. Kany berdilermi şulara grant? Raçyk bir düşünse adam diýler, adam düşünse şo zatlar bir gödegine götürüp pikirlener, şu zat uly bir sensasiýa, bir nemme zat. Şu türme. Şonu alıp azatlyk çıkaran o. Näme üçin?
Pul oturan bolsa ben temizle gitmeme her gün oturup berde yayın açardım. İň bärkisine tuğça ham size begeni uğrat diýerler, begene mi uğratma diýen. İň bärki. Ama yok beğendim. Biz bilýär näme diýen. Pul üçin edemiz o. Pul üçin edemiz o. Watan zeýgüsi. Alyp gelýär. Çağlarımızdan gelip bizerin yalı kub olmasın da dedik başta. Şu neme sudaşın aşağına elim koydum. Çağlarım gelip hizmetçilik etmesin şurada da. Türkmen namtylma wa gowy neme. Näme üçin Türkiýede elbetde suwrady Türkiýanyň ýagdaýy bolyn Polşa algaýarlar. Polşada gowdy. Algaýarlar. Gowçuluga amtylma badanym ýöne. Näme üçin Türkmenistana gidip şonu ýalyk edip bilenmokdy. Häzir Polşany alsam, Türkiýany alsam, Türkmenistana näçe garyp döwlet. Halka siz şurada yine bize gayet geçin ben ayal maşkala bulup ben utandım bilen şu zat Türkmenistan içindeki zatları görüp durup ben utandım. Ben sessiz kalıp bilemiyorum. Ne için de her bir vatandaşın borcu görü oturan zatları, bol oturan zatları görüp aytmak, bunları düşüntürmek. Her bir vatandaşın borcu, hakkımız. Ben sessiz kalıp bilemiyorum. Ben ayal maşkala olsam bizlerin erkekler sessiz oturanlar halıyam. Ben hemmesine aydan yok aynaşını. Ama bar erkek bolup utanmayın, namus etmeyin, imsim sesini çıkarmayın oturanlar. Biri çıksın bize edip versinler. Ben ayal maşkala olup utandım. Şu Türkmenistan içindeki garipçılığı görüp nana oçura duradılar. İki buhanka nana gece yarısında barıp oçura durup sunyalı azap çeki oturan çağaları görüp utandım ben. Ben ettim benim vatancılık borcum benim dedim. Çıkmak ne şöyle efire çıkıp şuları aytmak, ağıza getirmek şu bol oturan problemaları da. Şunun için çıktım ben. Ben çağalarıma menik yalı kösenmesin, menik yalı kıyınçılık görmesin de çıktım ekrana. Korkmadan yüzüme çıktım. Olsun dedim artık yeter dedim. Ben hizmetçilikten, kulçuluktan hardım uşu. Şunun için hep çıktım. Ama erkeklerimiz yatan halı sesini çıkarmıyor. Utanç, utanç. Ene şurada bir zatda da tüçü ham. Hemen birinden soraýanlar Türkmenistan ine aýlyk gylzatdyl. Aýlyk hökümetinde aýlyk alyp oturan adam da. Şundan soraýan. Ene aýlyk berende nalog alynýar diýen, tutumma diýen. Şo tutumlar nirä gitdiýär bilýärmi diýen bolan hawa diýen nirä gitdiýär. Ay medisinski diýär, ollyýar, bilýär. Şo näme üçin sen de tutup alýarlar diýen, şoňa aýlyk bermek üçin tutup alýarlar diýen. Ondan sen ýani öz işden, öz aýlyk hakyňy, gara deriňden işleýän hakyňdan prosent berip oturýarsyň diýen. Ýene de barýandanym sol işiňi bitirtmek üçin ýene de oňa pul berýän diýen. Sen tak oňa aýlyk berip oturýarsyň diýen. Şol adamlar. Näme üçin sen barýandanym oňa ýene pul berýän, işiň etdiýmeli sen şonu diýen. Bu sen hyzmatyňdy etmeli. Ýani banka barýan, pul geçirjek bolýan, pul geçirip bilen okdy. Nämemiş? Limit ýok. Gepi. Boş adamlar üçin de limit ýok. Limit ýok. 5 milyon tanap berýän boly, çıkarýan gapdandan onu limiten tapylýar, hem bazı adam tapylýar. Pulum geçi. Limit diýip oturan. Men aýdýan, näme üçin sen şu 5 milyon berýän diýen. Näme üçin şu 5 milyon sen bermeli diýen. Sen tak fenden diýen, bank diýen, edýän iş üçin komissiýa alyp oturýar diýen. Dollaryň, meselem 50 dollaryň 17,5-dan, ene mesela 100 dollar da 100 dollaryň 17,5-dan 1 milyon 750 manat dolýan bolsa, sen 1 milyon 750 manat töläp gaýdan o diýen. 2 milyon 200 manat töläp gaýtýan diýen. 2 milyon 200 manat. Şoňa alan puly näme üçin berýän diýen oly? Komissiýa diýen. Näme üçin alýarsyň diýen oly? Banka diýen, işgärlerine aýlyk diýen. Edýän hyzmat üçin komissiýa diýen. Ondan sen näme üçin oňa şol işi etmek üçin sen şoňa komissiýa berip oturýarsyň, pul berip oturýarsyň, ýene daşyndan 5 milyon pul berýär. Näme üçin? Näme üçin de soralmany üçin. Değil mi? Näme üçin de bu näme üçin bu dünýaly bolýar dep soralmany üçin alýarlar. Etjene girerler. Şurada maksat Müminov mu? Şuna bir demedim de cevap versin. Ben birinciden bana adalcan etme. Ben sana cevap vermek zorunda demez. Sizin kellen işlemesi.
Ablannem çıksın, vatandaşlar çıksalar vatan Ene düzgün. yo bu beriyan soragam bir ýalnys. Yeni Türkmenistan dünýäsini gurýar diýädi. O yeni Türkmenistan nimeň manysyny bilýär. İlki bilen. Sen şonu gördüňmi? Gördüň dänim şonda taýda aýdylýan zatlara dogly we dürt düşündiňmi? Meselem ýa-ni kino görýän, komediýa görýän dänim şol komediýa dik görýänmi? Güllüp oturýanmy? Ili komediýa üssü bilen saňa näme many berýänini düşünebilýärmi? Täze Ben Türkmenistan nimek alyp başga ýerden getirip, Marsdan getirip nemäni oturtmak däl. Sistema çaşmak, işläp oturan sistema ýalňyş. Biz şu näme üçin sistema çaşmalıyız? Biz näme üçin Gurban ulyny çaşmalıyız? Biz sistema çaşmalıyız. Diýen Gurban ulyny getiren hem sistema. Ene oňa mysal, Türkmen başy döwürem şu ýagdaýlar, Türkmen başy öldü, Gurban uly geldi düzän datdamy. Gurban uly ne gitdi, aýyrly Serdar geldi, düzän datdamy. Sistema bir zat. İşläp turan sistema. Значит, prezident aýyranyň bilen zat düzän o. Sistemany ýok edip täzedänden gurmaly. İşleýän sistemany getirmeli. halkın sesi bize prezident gerek mi aslında? Prezident wapşe gerekkä türkmenlere. Biz Şu men arasda nani ýani bara şu hajdan çykman ine. Meselem Mekke we Medine'den çykman oturan adam ile getirip türkmenlere prezident etdim. Türkmen jemgyýeti edil şu wagt galap türkmen jemgyýeti şonun diktatry diýe. Ediyorlar. Mesela ben görsem ben ne ederler? Ederler. Ben istemesem de ederler. Parlament sistematy gerek. Daşar döwletler başgaça urulan howşy ýaşap beren döwletleriň üstlerýärmi? Näme hile işleýär sistematy? Bir gazaklanýarmy şo zatlary? Gazaklanyň ünslerin. Meselem men ýaşap oturan döwletimiň sistematyna özü bir gitçik şäher, oblastyň nemesse, welaýatyň şäherçesi. Meselem Mar welaýaty bolsa, şatlyk şäherçesi diýip bolýar. Ya Sakarçaga şäherçesi bar. Ýa-ni Morgap şäherçesi bar, ýa Ýolutyn şäherçesi bar. Şoň ýaly şäherçe. Şu şäherçe gelýän girdesinden 20%-ni merkeze uratýar galan şu şäheriň öz içinde galýar. Şoň üçin şu galan şäherden iň baý şäher şu. Daja şu degişinde mesela Mar welaýatynyň Sakarçaga şäherçesi diýýärler plan şäheriň plan nemesi şäherçesi. Yerli hükümet Plan welaýatyň özünden baý şu şäher. Başynda oturanlar almy bilme adamlar, alımly bilimli adamlar. hiç kime bağlı değil. Öz bilemesinin özü problem olan özü sizce öz girdecisi özünden şonun içinden çıkmıyor. Vay. Yol ötünden gazat diye gazık mesela yol ötünden gazık gazalyadan daşar döwlet urut diye mesela şu aýdarlar 100.000 manatlyk gazatdy diýerler 100.000 manatlyk gazatdan bolsa şoň 20.000 manatyny merkeze urat diye 80.000 manaty şu yol ötünden öz içinde galýar. Biz ana şoň ýaly sistema getirjek. E-döwlet, elektron e-döwlet diýmek näme bolýar? E-döwlet diýmek meselem saňa spravka gerek. Ne bir dokument gerek. Oturan ýerinde telefon. Ene bar düzetmeli. Oturan ýerinden girýän saýda danlaň berýän. Bolly. Elektron wariantda saňa çykarýar, seni printerden alyp çykarýar. Bolly. Ben baramok. Şura durup Ýalbaramok. Adam görüňok. Adam görmänligiň üçin näme etýär? Adama barıp ýututmaň, adama ýututmanyň üçin sistema para tölemersiň. Sistema. Para da şeýdi bitip gitdi. Raçykların diýilýän zatlar dogry we dürüst diňlän. Bolmaly zat şu, bolýan zat şu. İşläp duran zat şu. halkın sesi, bizlerin halka kafanız gelmesinler de sıfatları algılap bilen yok. Türkmen halkı. Hem içinden de öğrenen, alışmış nemeye şu sisteme var. Günün aşağına barıp Dom Pralenyanın kapısında durmalı, pul vermeli, sesine pul sokmalı.
Yani şu sistema öğrenen bu halk. Şunun içinden bu algılap bilen yok. Bunun yalzat bolar mı? Bolmaz dep düşüncesi var. Bolmağa hakkı yok bunun yalzadında. Aslında birazcık kelenin işlesin yansıyalı teze Türkmenistan diyar gurulya da keleni nemetmelemezden şu zatları aklını getirmeli. Men ýene de bir mysal alaýyn. Şu daşyn naklan, şu datlaň nämedigini bilmeýändiginiň bir mysal internet ulanyp ýör, näçe wagtdan bäri internetiň nämeligini bilen. Meselen, bilet aljak bolýarlar boly, adam öldüýärler. Hı. Çördü. Şu ýaşap bören döwletimde edir, getip bören döwletimde. Bolmady internete girip ben bäş bir munduňam daja sarp eden o. Alyp bolýar, satyn alyp bolýar. Sana nämäri adyňa registrasiýa etýärden mine plançygynyň içinde şunu tölö diýär. Senem kartyňdan alýandanym geçirik göýüren töleýän, aplaç etýän bolup gitýär. Töleýän. Tölediň bilediň uja taýyn elektron variantda. Bular nämetde eýdiýär şu meselem ýa-da gruppa da eýdiýär türkö diýär bilet alyp berýän tanşyňyz ýokmaýdy. $50 berje üstüne alyp ber dedi. Oturma izinler var ya Türkiye'de. Oturma izinler. Özün aslında onlar biliyor şunu. Ama pul berýärler diklerin ortayalar. Özüme maňartdym, çünkü benim wagtym yok. Wagtym bulma işledim için oňartdym. Aslında şu Türkmenler gelip şurada onlara şu zatları pul alıp. Bulan bir Şolom rızka. senden ýüksekli adam däl o. Ha. Şolom sen. Onnoň mara bir döwlet diýen zadyň gijesi günnügi ýok. O sagat 7-den soň işler okdyp daňdan bar otur köp bolýar diýip otur oturmak zadyň ýok. İşten gelýän oturýan alýan düzetýän. Alyp uğradyp goýýan. Ertesi ýerden hem hemme zadyň uğradyp goýýan. Ertesi ýerden olar saňa jogaň uğradyp goýberýär. Mesela mine don problem ýa zadyň problemalaryny şonýalap dokument problemany çözjek bolsaň aşamlyk alýandan men wagtym ýok diýen nemäňem. Alýan aşamlyk alyp uğratýan saýdyny ertesi ýerden uje kabul etdiler, kabul edip sen sorayan da adyny neme dip uğratyp goýberýärler internetin üstüne. Senem alýan akşamlyk gelýärde çykaryp alýan printerden boldy. Gutorya hemme problema. Sen sistema baryp gaýratdy dagam. Sen etmelisin aslında tutup şunu edýän eden ok edibilemok. Ay bolanok diýer, näçin bolanok sen etmelisin aşuly ýakandan tutup motor ýeşige tıkkan. Başaran ok da men sana hyzmat etmek üçin oturan adam. Başaran ok da başaryan adam gelip otursun. Şonu edýän Ukraina tarap etdi. Ministrlerini, deputatlaryny motor ýeşige dyndylar. Başaramok diýen sözler üçin. Başaramok diýen var. Günne şonýalap gurulur. Başarmadın. Türkmenler bolsa daş atarynda ýaşap ýok. Başarmadın mı? Yerini boşalt. Bizde korkuyorlar o yukarıda oturandan. Havarları yok, şu yukarıda oturandan halk, senin yalı bir vatandaş. Onun nemesinden Ýokarda oturan Serap Tuğçe hanım, ýokarda oturan sen ýalap diýdiň de, sen ýalap halk däl ol. Daja şoň etmeline bir wezipany eýlep bir stoluň başynda oturmy? Şoň boynun aldın. Eýleýän wezipesi seň öňüňde sene pil olam garynja. Emma şu wezipeden çykdyn, iş ýerinden çykdyn, iş ýeri gutorlyp çykýar, ondan soň ana teň bilen teň bolýar. Ýöne şoň işleýän ýeri, işleýän wezipesi şoň eltýär. Şo derejä eltýär. Garynja etýär şonu. Girdi şoňa kaýyl boldy, şertnama baglaşdy, girdi. Tek oturan vakti söz verdim, halkın önüne çıkıp, doğru mu? Mes halkıma gulluk edýän de. Şu sözüne nemetmeli şey. Dere sözünde durmalı. Halkın hizmetkari o. Borcu onun. Hyzmatkara mara Tuğçe hanım bular ýalňyş manyda bilýärler. Hyzmatkar diýmek taňa hyzmatyny bermek, hyzmat etmek. Ine hyzmatkar diýilýär ol domra öýüs projeler diýip pikir edýärler da hyzmatkar. Meselem kinolarda da hyzmatkar diýip şo manyda düşünýärler. On ýerler ol taňa hyzmat berýär. Şolum näme etýär hyzmatkar? Hyzmat etýär, hyzmat berýär. Sen aýdýan baňa şu şartları etmeli.
Arka dağlı serdarımda çepek çalıp onu etmeye gerek yok. O senin hizmetkarın o. O etmeli sana o borcu. İşte oturan vakti söz verdi. Klinik Nemet'ten. Şu işe başlar vakti. Sen onu arka dağlı serdarımızda bunun ötmeye gerek yok. Onnoğum yine bir zat da Tuğçe hanım. Näçin şo taýda aýtmady? Men nidi Jenaýat kodeksini ýa 10 ýalyk munýalyk kodeksleri berza etjegme diýmekdenim konstitusiýadagy ýazylan maddalar diýdi. Bir eline Kur'an bolu, bir eline de konstitusiýa bolu. Konstitusiýada ýazylan maddalar diýdi. Konstitusiýada da näme ýazylýar? Egerde konstitusiýa gawat gelmeýän bir lüboy bir madda bolsun, şol degersizdir diýe. İşläni okşol. Şimdi ben yine bir sana video koydum aslında TikTok'ta. En son videom. İşte Türkmenistan Konstitusiya ikinci maddesi de. Yine her bir vat nemede halk dur ben şimdi okuyayım da o kadar bir çünkü Tuğçe hanım men çykmaly bolýan näme dotdy? tamam. Sizin birler Aleyküm. vatandaşlarımız okap bere. Borona sağ olun. İyileşler. Sağlıkta görüşelim. Türkmenistan Konstitusiya ikinci madde videodan baraz olsanız da Türkmenistan'ın öz ihtiyarlı halk amalaştırıyar, halk devlet hükümetini yeketek göz başıdır. Türkmenistan'ın halkı öz hakimiyetini göz gönü ya da vekilçilikli edaraların üstü bilen amalaştırıyar. Halkın hiçbir böleğin, hiçbir guramanın ya da ayrı ayrı adamların devlette hakimiyeti eyelemeye hakkı yoktur. Bular ne bir şey der? Tohumu bilen, maşgalası bilen eyle oturarlar. Abla Türkmenistan'ın maddeleri kaç ve nasıl çıkarıp alman gerek? Google'a girip Türkmenistan Konstitusiýasy da yazsan çıkıyor şurada. Benim az oturanım 2008. yılın konstitusiýasy, ondan sonra yine bir değişti. Ama değişende bize yanlış devalıyasın. Hem üçünden de değiştirme. Yani her 2 yıldan, 3 yıldan bir konstitusiya değiştirmeye hakkı yok. Onu halk bilen, halk çözmeli bu zaten. Değiştirmeliler. Özüne, kafasına göre değiştirip bozup çözmeye hakkı yok. Şunun için ben 2008. yılın konstitusiýasy doğru dep şunu okayan. O zaman en son 2008 yok. En son 2021'de değişti. Konstitusiýatdan bilenimde ne peyda işlemese. Konstitusiýany bu yazılanları işletsen işleye. İşletmesen bu kağızda naşunyalı durya. Naşunyalı durya kağızda. Şunu okap bir zat probleman çıka vaxtına şu kanunda şunyalı zat var mı? Ya da kanunda şunyalı zat var dep okasan onda işleye. Bulmasa durya kağızda. Ularına hem işine gelýär. Sen soramanyň üçin. Aslında olabilir, şu kanunları bilen adamlar da nähili gorkýarlar. Sen bir lüboy problemada çıkıp şunyalı başına bir näme gelen wagtynda şu konstitusiýada şu zat var ya yok dep sorap başla hakyny nähili tıpırdap başlarlar. Sen köp bilýänmi ýa-da. Aslında işletsen işlidi. Aleykümselam. Altın Cemal. Giç yaxşı yollar açılmış. Gözünüz aydın canlar. Yollar nähili açıldı? Ayda bir neçe samolyot koyuldu, doğru mu? Haftada 2 gezek. Şu yollar açılanı bolýarmy? Yollar açılı, nähili açılır? Her gün bolsa samolyot, her gün bolsa, iki taraplaýynam açık bolsa, ana o açık bolýar. Hemme kişiler gitmeýärmi? Giden gidip yürün. Pul berip.
Anırdan gelip yürüyen pul berip. O yollar açılan bolmaya. Kaçan svobodny girip çıkıp bilen ana şunda yollar açıldı dep aydın gözün aydın dep bilen. Menem aydan soň sana gözün aydın dep. Biz gideli deyip gidip bilersen. Pulu barlar gidip yürüyen. Ya bolmasam konsula barıp oçura duradılar. Uçur. Nämçe uçur? Nämçe uçur? Kaysı döwletde gördüňizde konsula barıp oçura durup gidenlerni? Barmy şunýaly? Sonun konsulun işi mi gelip aeroporta gelip rukovatsiz edip bilet satmak? Gidip otursalar doğru düzgün dokumentlar oňarsınlar, pasport bersinler adamlara doğru düzgün. Gidip aeroporta sümsünmesinlerden bilet satıp. İşi gücü vatandaşın kisesine karap, cübüne karap, cübüsüne karap gözdeki oturuşları. Yumuşacık şey hiç yoktan anlat. Sen doğru mu? Alaç. Alacımız yok da otursak oturaveremiz. Turan. Al yine 100 yıl oturamız. Alacımız yokunda da. Allah size şuların eline verip sesimiz çıkarmayın. Aslında vatan halkınki, bizlerinki. Dövlet, vatan bizlerinki, halkın elinde. Halkın elinde bolmalı. Ama bizler bir şey tutmuz. Şu bizler yalı iki ayaklı adama şulardan korkup sesimizi çıkarmaya oturtmuz. Endi doğan biz näme etmeli? Näme edeceksen? Näme problemin var? Korku doğru. Korku doğru. Korku propagandasını yürütüyorlar. Yaňa aýdyp geçdi şu ýaýnyň başynda. Şu yol pravasyny, yolun nämesini bozup tutulan vatandaşları vatan haberlerine çıkarıp bütün dünya görkezip yılladı oturttular adamları. Kelesin yere. Şu prezidentin işi miydi şu? Kaysı prezidenti gördüğünüzde yolun pravası naruşenya edip tutulan adamları vatan haberlerine çıkarıp maskarada oturanını. Bu yine şu halka korku salmak için. Spesialne edil oturan zat bu. Halkın gözünü korkuzmak için. Sesini çıkarmını otur, hakkını soramin bolmasa sen emine şunyalı durarsın de. Korkudan başka hissetti. Ama bize korkmalı mı? Korkmalı değil. Kagda bizler için kanun yazılan vaxtı bize hissettiğinden korkmalı değil. Bu kanunlar bizler için yazılan. Bu kanunlar işlemeli. İşletmeli bizler bunu. Korku otursak oturaveremiz al yine 100 yıllap. Az bizler gelen bolsak erteň bizden çağalarımız geledi bere kulçuluğa. Soňuların çağaları geledi kulçuluğa. Yine şunu ýaly edip soňunda Türkmenistan'dan bir millet Türkmen millet Türkmenistan'dan kartanın yüzünden yok alıp gidedi. Oturaveremiz bize alacımız yok dep. Nämişe däl bize korkak, bizeriň alacımız yok.
Assalamu alaikum. Hello, unutma gomuzun. Aleykümselam. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Rüstem, bir minut ben şu Turan diyene cevap verin de senin öyüne barmadılar mı? Ki doğru ait tolka dedi. Ben sana doğrusunu aydın. Yalan yok bende. Doğrusunu aydın bardılar. Bardılar. Kaçan bardılar? Kaçan bardılar? Bu başta bize mitinglere çıkan vaktimiz, hakkımı sorap çıkan vaktim. Ben al hesaptan hiç havarım yok. Çıktım hakkımı sorap. Son bir yerden dıvıtı diyen bir gruppa çıktı. Belki bilesiler. Ana şu bizlerin danlılarımızı aldılar. Danlımızı aldılar. Ben yüzümü açıp çıktım mitinglere. Yüzümü açıp çıkan için danlılarımı taptılar. Danız benim öyüme bardılar. Beni enemi, çavamı, korkuzlar alıp gittiler. 2 gün sakladılar am. Ben korkmadım, ben ize kaytmadım. Ben çavamı alıp gittim, beni enemi alıp gitti de ize kaytmadım ben. Ben son dıbıtı diyen zıtlardan şu vakti bilmişsen de adam başlayıp nemeden vaxtların kimin kimliğini tanırsa son analiz ettim, oturdum, dinledim, hemmesini dinledim. Bunlardan ayrıldım. Aslında dıbıtı denememezdim ben. Bunlardan ayrılan son doğru yolu tapanımdan sonra analiz edip son benim öyüme hiç kim baran yok. Benim danılarım içireyim gidenem yok. Baranam yok. Korkuzanlarım yok. Yine sana doğru gerek bulsun. İyi varmak meselesini Benim başladı ortalığı karıştırıp halkı ikiye bölüp. Buyur. Benim Rüstem. Tuğçe Hanım. Buyur. Benim mi vardılar? Şu başta danılarımızı aldılar da oturma ne? Vardılar. Şu yanlış yollu olamazsan vardılar. Son anı çıkışta görüp dinleyip killeŋeş edip analiz edip düşünüyorsun da küpren analiz etsen kim doğru edecek, kim yalan söylüyor. Kim yanlış tarafı tekliyor. Kim doğru tarafı Rüstem, tekliyor. bir Şunu minut. bilmeyen. Bir minut. Salih, nerede ben yalan gepledim? Ben yalanımı ortaya çıkar. Tuğçe şurada yalan gepledin dedi. Yalan gepleyen bulsam ortaya çıkar. Yaşayanı sen bilesem ya ben bilemem mi? Gel bulması yayına ben yalan gepleyen oturan bulsam yine sen şu zat yalan ayttın dedi ortaya çıkar. Gel mesela al yine yayına. Doğru ben yalan. Öyle korkusun diye ya Tuğçe Hanım. Öyle at yok. Yalan at yok. Yalan söyleyip ne? Kim? Sen hem Yalan Rüstem Resul sen hem şu zatların içinde bilin. Sen hem bize yanımıza anladın mı yürü. yani? Benim mi vardılar? Ne mi diyemesin? Oğlun katlaşmasın, saatleri çıkış etmesin, ne etmesin. Bir minut. Ne? Ben Kara Salih ben sana hazır ettim. Ben zaten Dıvıtı'dan değildim. Dıvıtı ben sana Dıvıtı demen deyim yok. Dıvıtı'dan gruppa çıktı ortaya. Başta halk hemmesi ağzı birdi. Hemme mitinglere çıkıyordu. Mayın o sonlarında 2020 yılda mitinglere çıktık. Neçen bir mitinga çıktık. Son adamlar toplanıp ağzı bir bolup başlayan vakti Dıvıtı diyen bir gruppa çıktı. Dıvıtı gruppa çıkan son hemmesi dağıldı halk. Ana şu vakti bizden danlılarımızı aldılar. Şu vakti benim öyüme bardılar. Mesela Sonunda zaten birlikte. Dıvıtı'dan bolasmam gelmedi. Bolmamam. Sonunda birlikte de bir de karşıdığını. O. Bizim her hareketime de karşı. Sonunda birlikte onu. Kim ayıcı bizim danimden arayıp? Şoları bir tattan arayıp bizi. Başka adam tatlamak? Aslında benim Dıvıtı'ya başkasında emez. Ben düşünmedim bu yazanına. Doğru düşüntürüp yaz. Yok Sonunda prosta ne halkın bir bileyim? salmak üstüne. Barsalar barsınlar. Baranda nevşedip bildiler. Bardılar amine nevşedip bildiler. Ben ize mi çekildim? Hayır. Çekilmedim. Hadi haşa şimdi haşını oğlum çıkmasına gayreti açsana diyedi. Korkacak kurada ben gecim kalkacağına da vacadı. Ne emedeceksin deyip. Hakkım isteyen. Olur mu? Korkacak kurada anne. Basar tutar ne ay bu hakkım ayıptır. Ana öyle gitti Türk de öyle gitti bas deyiptir. Öğleden sonra. Benim açık diyer mi? Gel diyer mi? Öyle şikayet dedim mi deyiptir. Menem çağalara şu zada ayttı Rasul. Ya Rüstem Rasul. Menem çağalara ayttım. Ama Gelip ben sorasalar dedim. Enem ana telefonu bana versin ben özüm gepleşen dedim. Gelen vakti bana telefonu ver dedim.
Seni dedim Bu tutuklama, neme hakkı var dedim. Ben bir zat, hakikaten. yani bir zat eden bolsam, ben hakkımı sorayan bolsam, gelip menden sorasınlar. Neme Ava. hakkı var benim çağalarıma demeye. Şol aydın la. Misal üçün. Men adam öldürdüm. Men adam öldürdüm da. Men üçün gidip doğanı masmanlar ahu. Jigin adam öldürtdü. Men Hı. wasarlara. Doğanım diýer ama o jigin masap tapdy, jigin mas diýerdi. Şolat dölýärdi. Sonra ben Näme yanlış, söýdü? ben vatanımı satam yok, vatanımın Owa. sekretlerini de çıkaranım yok. Ben hakkımı sorotma. İna şu zat Owa. yanlış, ina şu zat yanlış, şunu doğru bolmaly, ina şu dep, ben hakkımı sorotma. Normal bir vatandaş ýaly, borcum menin bu. Yanlışları görüp aydıp düşüntürmek borcum. Her bir Düzgünlere näme? vatandaşın borcu. Şol düzgünler tertipli Türkiýede bolýar dänim. Näme üçin biziň Türkmenistanda bolanok şolatlar? Näme biz näme? Başga bir planetaň adamsymy? Ya haýwanmy biz? Bular adam da biz haýwanmy? Şoň Nem soragy gowy düşünmeli. gorku propagandasyny ýaýratdylar. Şonuň üçin gorku oturadylar adamlar. Ahly gorkmalar. Hökümet bizden gorkýar. Bizden gorkuja edipler şonu. Bizden näme üçin gorkýar? Biziň beýjek soralarymyzdan gorkýar. Sen näme Aha, üçin beýdin? Şo näme üçin diýen soragy bilmem näşarmaly. aha. Biziň beýjek Soramalı, soralarymyzdan köpürak gorkýarlar. soramalı, köpürak soramalı. Nem için? Bu nem için kullanıyor? Nem için Türkmenistan'da 2 kurs var? Nem için studentlara Hawa. pul giden yok? Nem için bize yurt dışına gittik? Nem için bize çağalarımızı gidip görüp bilemiz yok? Nem için yollar yapıp? İnan şu nem içinleri köpürak aytmalı. Üýüne baran güne gorka oturmalar, üýüme barpdylar diýip. Üýüňe barsa barsa üýüňe. Näme adam öldüren ok, tirek satan ok, hili zorlan ok, näme etjek? Gorkmaly ýeri bar adamlar, watandaşlar. Gorkmaly ýeri bar. Gorkmalylarda gorkmalylar. Gorkmaly ýerde gorkmaly. Haçan adam Ee, öldürdüň, haçan uğur etdiň, ana şondan gork. Rüstem Haçan sözünü tirek böyle satdyň, ana şondan gork. bir minut sözünü böleyim. Şurada Salih yine yazan da benim Kızıl Alma Derneği'ne barıp köp maslahatlaştım. Netice olmadıktan sonra hiçbir topara inanım neme netice isteyen sen Kızıl Alma Derneği'ne gidip neme maslahatlaştın neme istedin sen netice. Kızıl Alma Derneği'nin hem kurucusu ben Aydın'a neme istedin sen? Kızıl Alma Derneği'nin yapılanın sebebi hem Türkmenler bir araya gelip bilen yok. Bilen mi? Şu derneğin manısına düşünen yok. Nemçine de bizden Türkmenler görmeyen munyalzadı. Dernek denzadı düşünmeyeler. Bu çopanın çöllü öp böyle yarak Niye görünüyor bana. dernek Türkmenlere kömek etmeli. Dernek munyalzat değil. Hemme kömek eder yalı. Yol açık gidip bilersen yol açık. Yol nerede açık? Nerede? Onu Çarkından halkın geçiyor. yüzünüzde bölme hoşunu bilgelerde bir kun yigrak reis koyarlar halkın yüzünü bölme hoşun. Salgı Hareket yok. yumuşasın açıklar. Dur hareket yok. Dinle manipülasyon orada. Orada hareket edilen yok. Dernekte. Dernekte ne hareket edilsin? Hareket ana YouTube'a gir kanalı. Ana şurada edil oturan. Dernek onun için açılmadı bir hareket etmek için. Türkmenler bir araya getirmek için açıldı o dernek. Ama bizden Düşündürme Türkmenler hoşun. için sonunda yapmak zorunda kaldık. Düşündürme, düşünmeyenleri sen al. Ha, salih dostum. Sen al düşünmeyenleri düşündürme hoşun. Azıcık kilitine bak uyuma hoşun. Hakkını isteme ne heli. Soru vermeli. Ne cevap vermeli. Şu zatları öğretme şey diliyor dostum. O Türkmenistan, Türkmenistan diye bana ya Tuğçe'nin gerek. Sana da gerek şol. Hemmemiz Şah bile varmalı, bile geldi. olmalı. Şah geldi. Dur bir minut Rüstem. Şah geldi. Havalimanına bar İstanbul'a diye. Ne biçim ben havalimanına barmalı? Gidesim gelse ben de şurada internetten bilet almalı birinciden. Sonra o haftada bir gezek, iki gezek samolyot o yollar açılamanısına gelmeye. Yollar açılacak bolsa Anırdan am açılmalı. Türkmenistan'ın içinden am açılmalı, Daş'tan am açılmalı. Ana onda yollar açılan bol ya.
Gidip oturanlar var, gidip oturanlar pul berip gidip oturanlar köp. Eşte oturtmuz. Berip gel oturanlar hem köp. Dar studentlar pul berip gel oturttular. Ayrık barangda ne sonra öğrenirler diye de ne ettin. Şu sonra o doğru cevap versen sonra senden kork ya. Hükümetin özü kork ya. Devletin özü kork oturdu. Rüstem, sana neme demeli? Sana neme? Sana Neme ne mi? sorak yani. Ha o? Şuraya Türkiye geldin senden biri soraya mı? Ne için gittin? Ne için geldin? Ne sebepten geldin? Yani neme sana neme? Şahsi insanın, her bir insanın bir şahsi nemesi var. Sana neme Telefonu gibi ver. çıkar. Telefonu verdiğini ne verecek? Öz adım diyeyim ben. Telefon alıp verdin mi sen? Telefon mu özüm adım? Sana ben pasportunu görüp biliyor. Kaçak mı değil mi ne ehli? Şu Türkmenler var elinden telefon alamaktan sesini çıkarmayın duruyorlar. Ha Şunun o? için onlar ne diyorlar? Sen telefonu elinden alacak vakti sana neme? Bu benim özelim. Bu telefon Ha o? benim. Öz adım. Neme? Dese birazcık çekilirler. Ama yok. Güzel deme. Telefonu verdiyse al ne? Al ağamcan deyip eline telefonu veriyorlar. Mesela atacak da telefonun alıyor. Bir telefon bir özünde balat koktu. Calvarın sıkıldı taz verecek mi calvarına? Calvarın sıkıldı ne uğurma verecek. Alıcı verecek mi sonra çıkar? Ya turtanı ödedi ya. Bu köyünün ödedi verecek mi? Telefonu mu da sonra ödedin? Ya, Verecek mi şeker mi? Mesela şey haberde ödünü çıkarttı. çavaların suratı vardır, ayalın suratı vardır, Ha o? maşkalanın suratı vardır. Yani özel sana özel o. Öz Yazılan adım. eserler vardır, bir sürü nemeler var. Sen ne biçim bunu telefonu birinin eline veriyorsun? Bolsa boluptu hükümetin işgari, bolsa boluptu aeroportun işgari. Hakkı yok. Hakkı yok görmeyeni. Sen şahsi adın. Hakkı yok. Varlama, hak, ma garaşa geldi. Varlama hiç kaçanam, hiç kanaka hakkı yok. Kaysı devlette gördün Türkmen nemen telefon alıp elinden alıp barlayanını. Ben He? şahsi adım ol. Bağırıp bilir mi? Dahmet de manası. Sen значит başka bir devlete çıkıp görmezsen Türkmenistan'ın içinde oturan şunu yalı cahilçe düşünen. Hiçbir devlet yok şu eline telefonu alıp bir aeroporttan başka bir devlete geçen vakti elinden vatandaşının elinden telefonu alıp gören hiçbir devlette yok bizlerden başka. Ne biçim bizlerde var ne biçimden de telefonu soran vakti eline al telefonu da veriyorlar şunun için. Şagal Senin hakkın dostum. yok Şagal demeye dostum. bilmeyenler. Tamam. Şagal dostum sen dik gördün mü şunu? Telefonun verdiğinde neye mi edecek telefonu dik gördün mü neye mi edecek? Neye şimdi ben telefon vermeli? Dik gördün mü şu telefonu? Şoları dedin mi şunu? Dik gör neye ben cevap vereyim? Ya yurt dışına çıkıp görmeyen bu şa geldi. Ya olmasayam işine gelmeye şu ana o kemik kemirip yürüyenlerden o. Avo avo. Ben şahsi adım avlu. Ben onu Hiç kimse istiyorum alacak diye bakmıyor. sağlayayım. Türk'ten hepsin argına koş kuşu getir kuşumu. Getir cantin argına cantin getir cantini. Getir kurtkanı. Alacak hemmedini. Aldılar ya. Seni yalan söylüyorsun oyunu. O ne ama? Ular hem çamadanları açıp bir tek tek görüp bulardan mı alıyorlar? İçindeki zatlardan Avo. mı alıyorlar? Gıda Bilmiyorum. yalı var ya Bilmiyorum. açıyor. Şunu yal şu zattan birazcık versen eder şundan mı alıyorlar? Utanmadan utançsızlar. Bilmiyorsan alırlar. Hem adını alır hem de adını. Alarlar alar. Niye edecek deyip para vermeli. Dostum. Ödün kat kışırtma. Kim bulursa ordun. Olur sana hizmet Gardım etmiyor. Onu sen var. kimin? Bana sen eğer bir подозрительный biri bolsa KGB işine gel bir agent bolsa onunkini alıp barla bilersin. Может. Bir, bir şüphen bolsa için kafanda. Ama sen gidip de bir prostoy bir vatandaşın telefonunu alıp görmeye hakkın yok. Yo birini dinle. Kanunda hem yazıklı, kanunda hem yazıklı konstitusiyada. Hiç kim birinin şahsi zatını almaya hakkı yoktur. Telefonunu. Tuğçe barma. Dinle barma. Hakiki doğru ajan şahali. Şu hülerime hakkı var. Şu hülerime seninle triyek vardır, gelin vardır deyip hakkı var, bağlaman hakkı var. Neydi bağlaman hakkı var? Senin şarkını söküştür bağlaman. Senin telefonun içinde kadar bağlaman hakkı yok. Telefonun içinde doğru. Abroşkan taşın hakkı ne mi? Taşın Zaten çıkarırsan aparattan geçe. Rüstem Resul zaten aparattan geçe telefon doğru mu? Geçen vakti. Onu Geçen geçen. vakti geçti aparattan. Onun bağır sol. Şunu şu Aparattan geçti sen elini alıp bitti onu ne bu kompütere sokup görüp bir sürü neme proseduralar var telefonuna. Onu neme etmeye hakkın var. Hakkın yok senin ona. Hakkın yok.
Zakon boyunca, konstitusiya boyunca, kanun boyunca hakkın yok. Yok. Eden edip böyle. Şoň üçün nämetse bu sizin çıkarman dursun. O hem adım eddi. Yine şu Sizin sesini çıkarman dursun. çıkarmanız için. İtle var ki Sesini yani. İtle çıkarmanız için. gürlemeli. Sesini çıkarmaya otursak vapşi başka zatlara meçhep bular. Ede Ama otur. köp var ya. Ava. Diyelim. Afganistan ne dediler Türkmenistan'ı? Ondan hem 5 beter boladı. Sesini O. çıkarmaya oturanız için. Köprak oturunlar. Körpeni aşağına girip sesinizi çıkarmayın. Üstadda bağıram bilen. Bu şeyde oturtama bağırın. Külözmalarını yerken. Öyüngizem girip oturarlar. Bizlerin hakkımız var da öyüngizem girip oturarlar. O. Kime neyme deyip, kime doğru ver, kime doğru. Sen doğru o giplimen asarman la. Doğru gürlemen asarman. Şonu görünün deyip, halkın sesi YouTube kanalına çıkacaklar. Doğru gipleyen, doğru verin diye de, doğru cevap verin. Doğru vermeli. Şonu bilsen, hükümet seni orada siyer durur, saçar durur, seni orada. Sen ağzından çıkacak giptin, doğrudan korkarlar. Tamam. Mert durup doğru verip cevap versen, gipeli. Aslında bilir mi? Deme. Rüstem Resul aslında bir devletin bir nemenin neşeli bir durumu aeroporttan başlıyor, belli oluyor. Aeroporttan belli oluyor. Türkmeniz yani lüboy bir devletin sisteması bir nemesi de şu bizlerde neşeli birinciden hiç kadar turist alınmaya, hiç kadar bir giriş yok, çıkış yok. Bizden Türkmenistan içine öz vatandaşını da almayalar. Giren vakti emin şunu burnundan getirip çıkan vaktinden burnundan çıkarıp çıkarıyorlar. Türkmenistan içinden hem girsen hem çıksan hem. Bir sürü yani affedersin bana sonu demeye çelli barlap göre de iştanın içine çabarladılar. Çamadalların içi gedayyalı. Yine şuradan ama şu Türkmenistan ya bu yurtun statusu belli boladı da statusu belli boladı. Neşeli bir yurtlu, aç göz yurt, aç göz, korrupsiya, utansız, benamus. Yurtuma demedim o hükümetin size oturarlar ne bu emigrasyada işledi onlar. Rusya bir Türkmenistan'ın yurtumuzun statusunu bozdu oturanlar. Yere sok oturanlar. Aç göz. Türkmenistan'ı turistik var ya neyemesi var Türkmenistan neyemesi var. Turizm var ya neyemesi var Türkmenistan'da. Ya bu var mı ya? Dur. Ya kardeş telefon barlap sana beriye değme. Ya kardeş telefonun barlamaya hakkı yok diyen. Düşünüyor musun? Sumkamı barlasın. Sumkamı barlamayam hakkı yok. Aparattan geçen son. Şurada Türkiye'de barmışım yalnız. Mesela yine Türkiye'ye gelip göremezsin. Bitte sumkanın içini barlap demekle kaçan da şüpheli olan vakti açıp görüyorlar. Ama aparattan geçen son açmıyorlar. Sumkanın ne işler yok. Telefonun web şeyini almayalar. Var, nemen var, altının var mı? Gör, neme sen neme işin benim altının var yoğunluğu. Şağıl dostum. Sen gelende Türk öğrendi. Ülkü getirdiler mi seni? Ülkü getirdiler mi? Ne yapıp gelende? Ülkü getirdiler mi? Hiç senden gelende telefonun var. Ya sen kuanı bir orada aşağı bağırdılar mı? Hiç adam aranak var. Zaten arağı mı getirdik böyle tremizde? Artıra. Arak getirdik. Kim buldu belli bunun. Boş ver. Şu emigrasyonun adamı bu. Ne gitti çıkarttık abi? Ödün şu hayat durduğuna gelende. Mine ayta yanındaki mine hiç arak yok da menne. Yanındaki köprek arak alıp da yani çiğim şu iki tane geçip persene diyedi. Bolya getir. Geç gittik tane çocuğa. 2-3 çocuğa arak. Hiç öyle değil nokta. Değil onu hiç de. Değil onu. Senin ne bağırman hakkı var. Ülke getirilir mi seni? Şağılı. Ay adam bana neye girer. Doğru gipli benim masana nokta.
görüp bilmeyeler, görüp bilmeye bu oturan problemaları görüp bilmeyen rozu vakti de görüyorlar. Görüp bilmeyeler. Yok, Türkmenistan'ımız gül ala güllük asıda asman var diyorlar. Şu da şundan var ha. Top urşup durdu bu ordu ayta. Urşup durdu da. Urşturdu bu ordu. O ayda artık bize bir kızı oluş var. Alacımız yok derdi. Yani yazda beri alacımız yok derdi. Alacımız yok derdi. Urşturdu var ha. Hükümetin oyu kaçkı diye. O milli şu atki milli diye daha çıkarken böyle ne diyor. Şunun öldü barıncalı kaçça. Tüpünün içine girdi de biri. Kaçkı diye durman. Tut tapmayanım. Birinim. Seni koruman adına sorar. Milli kin be diyen seni korumalı. Kim korumalı? Ne bilen oy verer. Orada senden korumalı. Seni korumalı. Seni korumalı. Yayına gelsene Şarkı'nda. Gel. Gelsene. Sen de 100 bin çaldı. Gel. Erkek olsun. Şahil men ödüm elim ay. Ödüm elim. Yürek elim. Ayotuna. Geç kadımda yemeğine arak yoktu. Yanımda gelinin biri arak alıp da köprek. Bana 2-3 şişe geçirip şuncayım. Aramam yok. Şunu geçirip vereyim de bana deyip haş etti. Benim geçirip verdim. Arkadaşlar geçirip verenler için problem kendileri. Ve bile bu olur. Arman diki. Uyu. Gidin rahat ol. Uğraş bu diye. Şu edli şu at kıyadığında uğraşanı odur uğraşanı. Gün mermeğen at göreceğim. Gün Kazakistan. mermeğen. Arman diki Kazakistan bayrağı değil mi? Kazakistan'ın tutayan. Özüne Türkmen yazıyor. Ses yapmayın diye. Ses yapmayın çıkay. Ses yapmadan çıkay. İşte sola oturmaya gidin bu. Vatandaşlar kötü zatlar görüp bilmeyiz. Göklerin işimize gelmeyen ya korkuyasınız. Korkmalar. Hükümet ol cinaş topar bizden korkuyor. Ne için korkuyor? Sen verecek sorundan, cevabından korkuyor. Ne için diyen sorundan korkuyor. Ne için deyip soru vermeyen aşarmalı. Ne için Türkiye'de böyle bizde bulunur. Ne için nimeli? Yani bunun için bana var ya da sprak ver. Bulunuk vermek. Ne için bulunuk sprak vermek? Sen ne için bulunuk? Bunu soramalı. Ne için? Ne şu Türkmenistan Konstitusiyasını okamalı. Ne için berde yazılan? Bu ne için? Özümüz yazılır. Yani ne için yazıldı bu Konstitusya? Olmayan bu sefer. Berde yazılan ne için bulan yapmak soramalı. Neyse, vatandaşında yaşıyor çocuğu. Yani Türkmenistan, Kazakistan'da yaşıyor, anladık. Şu halk müzesindeki gürleyen yaşlılar harmada tapara var. Şoron diyenlerini dinleyip yine Kazakistan ödüyorsa biz senin ayağı Türk bunlar düşünürüz. Olur bizden düşünüyorlar. Olur ayağı. Şu Kazakistan'dakiler, ne Kazaklar, Türk bina şu Ayçinyalı Halmata, neçe yazanlar var. Sizlerin aydanlarını yol aldık der. Bizlerin ama Türkmen'e yol alıp bilen yok hala. Şimdi bile yok zatlara. Onu düşünüyor. Bizimkiler düşünüyor. Ne hepsi düşünüyor. Ben hayran alıyorum. Problemaları görmezden geliyorlar. İçinde kalmasa da içinde sen gördün mü ormanı? İçindeyken sen adam dostum. İçindeyken sen adam usul. Şu yalanı otursak Ayçinyalı hiç mi kalmaz Türkmenistan'da? Türkmenistan sonra vapşı kartı, yeryüzünden kartadan silinecek. Türkmen Ama silinecek. yaşlanma doğru ya. Şu an insan şans şu. İnsan kuy. Şu sev alıp bilmeseniz Türkmenistan yetik gider.
Yok korkucu. Ne? Kürtler deyip millet yok. Parslar deyip millet yok. Buluşlar, buluş. Son Devlet bol. etkili. Avtonomlu, bol sağım dem adam kalsa avtonomlu devlet bolar. Küçücük bir Ama devlet. var. Daha akıcı. Türkmenistan yok korkucu. Sonra ayda büyük devletimiz, Türkmenistan devletimiz son ayda bize Giç olur. Son giç olup iki dıydığın orsun. Dıydığın vahay diyersin şu an. Üyün yok korkucu. içindekiler kalmasa diye doğru içindekiler yollar açılsa kaçacak bulunduran. Nem içinde açılıp Türkmenistan aç, halk aç, işsizlik. Az çünkü yani iş tutmaz da iş yine mesela özünde generalın çağlarım işe gidiyorlar. İşliydiler bir ay işliydiler pulunu vermiyorlar. Maşinik Türkmenistan içindekiler mesela maşinik ülkeden işlediler Arada da vermiyorlar, pul vermiyorlar. Halk aç. canım. Halk kıynaşı bize Türkiye'de işe otururlar, ayakta tut otururlar. Olmasa şu eğer bize olmasa pul vermese Türkmenistan bir şey çökerdi. Çöktü şu. Canım. Aylığın alanda diyeten o. Aylığın aldığın yeten o aylığın. 7 milyon ne çöküyor? Hiç sudan bulanıyor. Bir iki çağası olsa bir maşgalada 4 adam olsa yetmiyor. Hiç sudan bulmuyor. Eğer okuçu alanı, iki tane okuçun orada, bir ödün oradan yeten o. Hele okuçun eğer oku aşağına anına 2-3 milyon pul örek. Eşiklerine, kitap defterine mi adına? Cemleten. Bunu aydınlan oturmaz. Bunu oku esnaflarla aydınlan oturmaz. Ama bu kapıda En baş aydan yok sadece yiyip içmeye aydınlan. Günlük içinde çağalarımız var. En atalar hatap karardı. Hatap karardı. Ne demek? Hatap karardı. Dünyalı vatandaşlar görüp bilmesek bugünümüzden en beter bolamız. Bizler gelen bu saat komşuluğa erten çağlarımız geliyor. Ay, orada hiç fren kalmaz. Çıkar. Hemşinenden yanıma açtım. Aç. Halk aç. İşsizlik. sizin mağaza sorunu kobar böyle. Niye mi şun diyen soru bir bilsen böyle? İki de kay tarafından şu soru o soru korkka senin. İnternet Maksat yok. sizin sıkırma durmullal. Çağlarımızda orada bir alıp bilmeye. İnternet yok. Hiçbir neme yok. Bilim uğruna bir çağları intersonlu bir intersavat Bilim eder ya. bilim nol bilim. Ol imo YouTube ol imo internet değil alo. İmo internet değil. Google'a girsen, YouTube'a girsen o internet. Girip bilip sonra bilim alıp Ama uzaklar. şu sadece internet ne gelek burada ne olurlar var. YouTube asır. Şunlara kurma internet. Oturun ne milyarda buradan oturan orunlar var. Adamlar var. Yaşlar. Yani bari mi yaşlar ediyor saatleri. Bütün dünyada, bak ben Türkmenistan'dan başka bütün dünyada sosyal medya elemesi var. Hazır sosyal medya devri. 21. asır. Seninki havalı da kalktı. İnternet doğru değil mi? İnternette pek iyi model düşünüyorlar. İmo işler ama internet değil mi o? Hasta yavaş verden baralı köpelişir. İnşallah. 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 İşte düşünüp içeriye varan sonra şu adamları toplar, sınıfı adamlar hatta gözündeki yine bu rozu açıp ayrılar da sonra görüp başladılar doğruları. Orada Türkmenistan içindekiler hepsi görüp bilen yok bu problemalar. Ne için? Şu sistemde öğrenen o normalmiş yazılara. Şunu alıp olmalımış ya. Bu yine mesela payok alalım. Payok nerede bir kayıt devlete girdiniz ya payok? Şu SSR postsovet devletlerinde başka nerede var payok yazar? Gece yarısına bak Var. adam yadırıp yazılıp iki çörek nan almak için yazılıp duruyorlar ya. O çöreğe duruyorlar. Un almak için, yağ almak için, şeker almak için. Şurada yine Türkiye'de bir markete girsen hemen zaten açıkta duran. Bu nereye gitti bu? Hükümetin magazini, hükümet
Ne gerek üzere? Gerek mi? Söz doğru aydan. Yüzüne giyip de emeli korkmalılar. Çekinmeliler. Sen korkmalı adın mı? Neyce korkmalı? Adam ölürden korkmalı. Oğlu etsen korkmalı. Hile doğrudan korkmalı. Trek satyan mı korkmalı. O başka hatta korkmalılar sen. Men ağaç. Ağaç demek için korkmak gerek kalı. Mert durmalı. Men ağaç o men nimeli. Ağaç değil mi? Men sağlam ağaç. İş tap ver bana. Önüne hiç sat alıp bilmez. Hiç sat alıp bilmez açlığın önüne. O. Yine. Kim Oo, bulsa doğru edin. Bu söz dostum, doğru edin. Hakkın sorsan, soru verse kork ya. korkuyorlar onlar. Hakkın soranlar. Sen hemen köp bileyen mi de üstüne narjizet başlıyorlar. Onu küp bilen nimeli. Küp bilen o. En gerek zaten şu bize de. Nasıl? Kur'an kitap yalıp olmalı bize. Ne biçim ne de bize bir şey yazılan bu zaten. Halk için yazılan. Şunu bilen vaktin hiç kaçıran demek olmayan. Okan konstitusyonu öz hakkını hukukun versen sen yaşayan. Ha. Hiç şey yanlışmayan. Bu aliyar işte Resul'e yani kapatayım hiç oldu. Tamam. İyi geceler canım. Görüşürüz. İyi geceler. Bir saat geçti. İyi geceler. Sağ olun geleniz için. Sağ olun vatandaşlar.